Esselamu aleyküm vatandaşlar. Şuun ören vacip bir tema düplü kemçilikler ve Türkmenbaşynyň döwründäki edenetlikleri paraholuk bilen häzirki Berdimuhammedowlaryň edenetlikleriniň deňeşdirilmegi. Hanwar vatandaşlar gelişsinler birazajyk. Elbette şu zatları şunu aýtsak goýjak zatlanmady. Türkmenistanyň hökümeti etse ören gowy bolardy. Olar ýaly edip biljek gaýrat galanlar öýdenmek ýöne. Çünki olaň özleri şu paraholuklar bilen, edenetlikler bilen bir-birine baglanyşykly gynansagan. Aha, nemem mehman almak nemem açılıpdyr ýaly. Awa, açılıpdyr. Bolýa. Gowum ýagdaýlaryňyz vatandaşlar, janyňyz sagmy birazjyk ýere açdym, many 5-nji gün. Tak 420 Türkmenistanyna 5, 6, 7, 20. Wagty da näme 7, 8 herkim öýüne ýygnanan wagty. Türkiýedekilerim näme 6 ýary, 6-da işden boşaýarlar. Görmäne wagtlary bolýar. Чем больше лайков, тем больше зрителей diye. Hani like basalım. Şun şol Türkmenbaşynyň tarihi ýygnagy bolan Gurban Bibi'niň videolaryndan parça bölek goýuşdurup şo taýlaryny diňledip size häzirki bolup ýören zatlar bilen deňeşdirip size bir tutnama öňüňizde goýjak. Aslynda teresen şo ýygnaga ýene bir tapar şo ýygnagy edilenni pasaplan, ýöne bu tapar Gurban Bibi dälle, Gurban uly durdy pasaplan bu taýda. Gurban Bibi dälle, Gurban uly durdy pasaplan, çünki Gurban uly konkretna milyard dollarlar uğurladı vatandaşlar. Milyondan geç dolar, milyarda vardı onky. Ni tolko Gurban ulyňky, Gurban ulynyň dogan garnaşlary. Ay şoňa bir ilteşen çoloşan bar bolsa, şolaň barsy, şu zatlaryň içinde sürücülerine çenli, şoförlerine çenli vatandaşlar. Ağam bu neçinci kanal? Ýady, san ýatdyň itde 9 mi, 10 mi? Biz görgüle. San ýitip gitdi, ýapylyp. Gynnan tagam. Şular ýalak nemeler? Atakalar edýärler. Edil şu ýygnagy Gurban Bibi bilen geçiren ýygnagyny oturup diňleýän bolun. Edil häzir ýene şo zatlaryň Türkmenistanyny häzirki hökümetde prokuraturaň işgärleri, milli howpsuzlygyň işgärleri, ýokary gözegçiligiň işgärleri, kadiýetde hemme ýerde düplü ornaşanyny görse bolýar vatandaşlar. Men häzir teredim. Şu Gurban Bibi'niň ýygnagyna 1,5 sagatda, biram soňky 20 minutda Türkmenbaşynyň aýdýan zatlaryny gaty üns bilen diňleň. Konkretna zatlar aýdýar vatandaşlar. Eger görmedikler bar bolsa, hökman diňleň. İzleyen ýoklu diýe. Birinciden hepden 5-nji güni bu wagt günlük. İkinciden hem kanalym ýapyldy. Täzeden açýar mejbur. Eger
Amerika'da da cuma vakti, cuma namazı, Taliban belki cuma namazından sonra gelir. Şoň üçin men bir mut uğradayım. Taliban özüne de. Meyve Akmuradova, Meyve Akmuradova. Allah'can bulam yapılsın Nadia. Näme elbetde adaýatsyn. Häzirne meniň aýtjak zatlarym Türkmenwaşynyň agzyndan çykan zatlar. Indi Türkmenwaşam dönüp bolýar indi. Indi men size soraw berjekler. Bize dönüp diýenler. Ya-da Türkmenwaşam aktivist bolýarmy? Men şu Gurban Wiwiň ýygynyňdaky Türkmenwaşyň aýdan sözleriniň hemmesiniň aşagyna golum çekibiljek. Alalaşamok diýibiljek yerim ýok şo taýda. Hemme aýdan sözüniň aşagyna gol çekibiljek. Ha, Gurban Wiwiňem ulanyny soň Gurban Wiwiň özünem basýalak nemelere meňe sürýärler. Temalary. Ýöne her näme edende de Türkmenwaşy şoňa bir gelek duýdurupdyr. Bir gelek öň jaýyny allyk diýe, elinden allyk diýe, o iş gününe diýe, iki tane daha şowuzly bir ýylleşi diýe goýun soýup duran ekendiýe. Şonu allyk diýe, soň ýene näme üçin goşuldyň şu zatlara diýe. Düzetçek bolmalypdyr Türkmenwaşy. Awy bilse bilýändir. Düzetçek bolmalypdyr. Ýöne Türkmenwaşynyň elbetde ýanyna degerlikli adamlarym duşmandyr diýmek. Yani organ işgärleri, prokuraturaň işgärleri, owurluk, jümürlük bilen meşgullanýarlar. Täze saýlaýar, täze hem şonu ýallyýar. Aýbyr şular arasy halal adam diýip diýe işe alýan bolýan diýe, üçünden soň oňam diýe boynu ýoňuna başlaýar diýe. O zatlara maýdýar şunu. Özi. Oňam diýe haramçylyk edip başlaýar bir terediýän garnyny sallap diýe. Yani Türkmenwaşy hemme zady aýdyk gitdi aslında mertlerçe. Hökümetdäki bir tarapdan boyun almakdyr Türkmenwaşyň aýdan zatlary. Ha, ýokary wezipelleri işe alamazda şol adamlar soňundan para horlugy baş goşýarlar, şuňa goşýarlar, muňa goşýarlar diýe. Türkmenwaşynyň ýalňyşy has aýdyn etmedi. Yani telewiziýa rol beren bolsady, jurnalistika öňüni açmaga ýol beren bolsady, opozisiýa siýasy partiýalara ýol beren bolsady, belki şu zatlar çözmek has ansat bolardy. Şu zatlara ýol bermedi. Şoň üçin hem hanni şu wagt Türkmenistanda diňe düýplük kemçilikler diýilip iki tanak söz bilen düýplük kemçilikler bilen agdalyp ýapylyp geçilýär. Aslana sersen aşagyna nämeler bar? Ýöne ol düýplük kemçilikler aýdylmaňaly. Meniň şuňky temamam düýplük kemçilikler, Türkmenistanyň düýplük kemçilikler we Türkmenwaşyň döwrünäki edilen para horluklaryň meňdeşini Gurban Wiwiň döwründe edilip oturanlygyny size açyk görkezmek isleýän. O döwürler men belledim şu wagt näçe million diýdi? 6 milyon dolar owurlapdyr. 2150 sany goýun, 282 sanak iri şahmal, 41 sany öý Gurban Wiwiňiň edinen baş prokuror wagty. 41 sany öý, 25 sany ýeňil ulaw, 10 sany ulu tehnika, şaý sepler, 30 sany garnitur, bir giden zat sanyýar. 50-nji minutdan bir sagat aralygyny dinleseňiz şo taýda şoňky içeri işler ministri neme sanap berýär barny şo taýdaky. Salam hemmeňiz täze gelenler, hoş geldiňiz, gowmuşsyňyz. Hanni başlaýan watandaşlar, seredin. Ya bismillah. Birinji 3 bilen 4 minut arasyndaky temany golwaýas. Tak. Gözüme 6
time'ından nunkurluk. Lees deze zomer eindeloos door met een abonnement van Kobo Plus. Ga naar Bol en probeer 30 dagen. Bulam reklama giriyor doktor. Oralara korkumu yani faylama tülçüler. Ha, veredin. Yani son bana köp haberleri diye öyle şeyler bunu formaları olsun kop forum diyen dergiyen tülçüler var ayetinde 4-5 tane. Özünün sülçüleri var diye vatandaşlar. Özünün diye saylama sülçüleri var diye bu Kur'an-ı Kerim'in. Edir şolar yalam. Häzirki mafya hökümetiniň özünün sülçüleri var, özünün hopsuzluk iş yerleri var. Mesela şu milli hopsuzluğun talip nimetinde aydık geçip de bir tane milli hopsuzlukta Göktepeli bir iş yer var. Dolar valutasını çalışıp zat edip öğrenip. Şol başka yer geçse de henidem şol doların çalışmagyna bizneslerden pul gazanıp oturdat diýip ya aydyp ýadyňyza salyň şo taýtany. Ne öz adamlary Göktepeli, bolly. Yani häzir hökümetiň edil şon ýaly öz adamlary bar. Misal üçin nemen Hocaoğlu'nun adamlary, Hocaoğlu bir giden yerleri öz adamlaryny goýup çykdy. Hocaoğlu. Polisiýanyň başlyklary bolsun, jenayat ataş bölümiň başlyklary, sülçüler bir giden yerleri. Ve şol adamlar bilen hem öz işlerini bitirip berler. Bular hökümetiň içinde de özleri mafyalaşdylar vatandaşlar. Yani hökümetiň içinde de bira garamayak ba, sada işe tawşaryp giren, belki birazcık para berse beren mecbur, çünkü sistema şol. Ýöne ýokorsunda kreşasy ýok. Yani bir ministerlikde daýy ýok, onsy ýok, munsy ýok, sada organ işlerler bar, birim arkasyny konkretna adamlara daýap ýurdun içinde. Şolaň arkasy bilen hem öňüziliýonly geçip beren organ işlerler bar. Organ işlerler hem iki bölekdir vatandaşlar. Olaram mara yekenimi hasaplama, yeke özler diýip. Diňe hemmesi bir däl, bir aýakdan sürmek ýalňyş vatandaşlar. Ne bulam şonu aýdýar, eret, türkmen waşam şonu aýdýar. Diňlen? Forum diýen dergiyen tülçüleri var ayetinde 4-5 tane. Gördüňizmi? Oralara korkumu yani faylama tülçüler. Görýäňmi? Olara görkezme berýänem saylama sülçüler diýär. Näme şu wagtky hökümetde şular ýaly saylama özüniň sülçüleri, özüniň saylama milli hukukçuluk ýa-da polisiýa işleri ýokdur diýýäňizmi? Bar. Ve bu zatlary bize gelen maglumatlar esasında näçe gedek paş etdik. Talip näçe gedek çykyşlar etdi şular barada. Ýadyňyza salyň. Şolun üstünden ulu haramlıklar edip aklı sığmayan işler edipdir. Açaçan özü paralıp başlaptır. Açaçan özü adamları şu 4 tane özünün fülçüsüyle dergoyu verip zorluk koyan günahını boyun almayı talep edip Görýärmi? Açaçan zorluk bilen para talep edip başlapdyr diýe. Açaçan. Düşünýärmi? Açaçan şu an Türkmenistan'da açaçan näme para horluk? Açaçan diýerler vatandaşlar. Yani şu zatlar bir mut Putin kaka. Men seni alaynan aly bilýän kam efire. Aly bilýän ekenim ha. Bu ýöne beýleki çykdy ýaman köpek hoş goly. Salamu aleykum. Assalamu alaikum. Aleyküm selam. Temalar aýdyp bu toraýyn dostum. Soňa alaýyn sen bolýa.
Ya tapavut. Yani otursanız da mol ya birazcık arasında koştuğumuz hani şu temada aytacak adınızdan baram olsa yönü ben şu belli edip yürüytü oturup sulatlar belli edip Assalamualaikum. insanlar nimeler bilen deňeşdi. Oh, tapın. Bu da şükür arman özüm bu molunlar canı tamam. Bağır. Mama bırak ya. Kalmış Roma. Da şükür hava. Ni Paralı, bu para bir bölümünü kültürel bir bölümünü veriyorlar. ölen paran özünden hemmesinden bir adam alan o. Sülçüler olur bilirler şu özünün şaykaları bilen paylaşýarlar vatandaşlar. Ve şu zatlarım şu an Türkmenistan'da bolupdur. Bolup duran zatlar. 100%. Çünkü yani özünüz görýäňizde hi Gurbanguly değişli. Gurbangulynyň ýakyn howsarlaryna değişli bir organ işgäriniň wezipesinden köpleştirilip sonuň türmäge basylan işleňmi? Öz mafiyasına değişli adamlardan biri masalan o vatandaşlar. Diňe ol özü içiyle garnaşyk bolmadyk ýat kesekini getirýär. Şol adamlara ministr etip koýýar ödem. Bahaýjak adamlary ministr etip koýýar. Basmajak adamsyny goýan ok. Tagam ol adamlaryň näme yegenleriniň ýa-da özüniň doğan garnaşlarynyň bilýanyňy ýokmy hökümetde? Şeýle de bara. Olara bir ministr bolmak ýa wezipeli bolmak geregem däl. Baran ýeri açyk tagam bolan. Ol adamlar wezipeli jogapkärçilik gerek gelmeýär. Wezipeli we jogapkärçilikligi gerek getirilen adamlaram basylyp basylmaga mümkin bolaýjak adamlar getirilýär. Inni. 5 minut 24 sekund diýipdirin 6 minut aralyk başlap jaý gurup gıýrylgyny getirýärler. 5-6 san jaýlar, maşinlar diýe. Diňläli o taýsyndan. Türkmen maşynyň häzirki döwrü ışık tutýan sözleri şu. Deredin. Mefiyas yaptırır, oturup kimden. Ya mesaj şahtırlı. Hukuk koruma yerine cinayeti gözüp cinayetlerini peyda görüp mefiyas yaptırır, oturup kimden. Hukuk korumaň yerine gaýtam cinayet edip mesaj o kanun post kestirler diýär. Bizem şonu diýýäs, biz aktivistlerim şonu diýýäs. Şu hatlar aýdyp gelip oturýar. Inni Türkmen waşam onu sizin pikiriňiz boýunça dönüp Türkmen waşam watan dönüp onu. Ya Türkmen waşam aktivist. O şu zatlar aýdan üçin. Yani bizem şunu diýýäs. Şu Türkmen waşyň şu videosundaki aýdylan her bir sözüniň aşagyna men golumy çekýän. Golumy çekýän Türkmen waşyň ýalňyşlyklary gira aýyryň, şu taýda aýdan zatlary meni gyzyklandyrýar we şonuň diýen zatlarym dogry zatlar. Diňläňiz näýdini? Prokuraturda hadan bir orun tutupdyr. Vilayetin prokuroru ona aýyl bolýar. Beýasatdy jaýaşlypdy, maşinlary Mağtumluğuna Ahbuda etrafına suğun boyuna o köşk salıp çotaydı asarı yüzünde aklap şoförün adını kurup içine kov kurunap yengilrak geliyen gıyırları ertip çotaydı mehliyet veren paralıp. Yine şu zatlarım bir aýtdyk gerek. Eşitdiňiz gerek şu zatlarım. Ya menden ya talipten eşitdiňiz ha. Men nirde yazıptım ay şonu nemeler çereler var adı gurrun veremde mayşol komplekt kızıllar alyar toydu o tüyka deyip nemede bir nemede buloram şu daha çağı yıllar getiriyarlar keypediyalar rahat deyip video çekemedi de yadınıza salın ha Türkmen başın ayyanam şu burada jaýlar salyp, gyýdylar, ýeňiräk gyýdylar getirip, keyip edip. Awo. Inha diýen zat inha Türkmen başam aýdýa. Yıllar Kurbanlyň kömekçisi bolmuşlar. Ahir sonra Türkmen olur, yaş 32 yaşında.
Yadetindeki bu topar ben düşünüyorum bak bir adamın aklı olsa, adamın bir felçevizdanı olsa, Hudaydan ona yarmırdı, korkyarmırdı, onlar yani edip bilmeyenler. Hudaydan azıcık korkkan olsalar, şular ýal günäler edip bilmeýärler diýe. Diýmek şol adamlar Hudaydan gorkan oklar. Ertirkün şol atlaň üstü açylar, hasap berer, maskara bolar diýen oklar watandaşlar. Ve biziň aýdýan atlanmady, ýadyňyza salyň şu videonu göreňizde. Jaýlar kän bir giden her şu at ministrlikde oturan adamlaryň eline minimum 20 san jaý bar watandaşlar, minimum. Tak ol bilýäni ol doğan garnaşlaryny ulanýarlar, gaýynlaryny, güýewlerini ay şoförlerine çenni. Şu paraxorluğun aşağına şoförlere ýatyr bilýänmi şonu? Şol edaraň şoförleri bar ha. Şolar aslında onu paraxorluğu şolar edip berýärler ministrlere we ona magzak geçýän täkbi. Öňde häzir ona da gelýär. Olanma. 7 minut 50 sekundda diýe Veli tutdular diýe paraxorluğu çıkarýarlar diýe. Soňa özleri paralýa diýe. Bu taýfyny men dünem aýdyp geçdim. Ýöne ýene şu taýfyny biz dinläliň. Ene. Malumatlar ben aytalamada dedim bana rasmı. Veli tuttular, Veli dergiyeler. On kömekçisi Murat'ı dergiyeler. Sözülçüler bilen. Efendim bir labda bodum gereklerini dergiyeler, kemçiliklerini açıyorlar, alan paralarını, haramlıklarını çıkartıyorlar. Ama şu tayda şolardan on para ödeyen prokuror kurbanını iyi. Şolardan on para tutar. Arada bu temada bolup geçti arada. Talip aýtdy, "Ey bizdi, sizin kemçiliklerinizi plan edarada şeýle bolup dur, plan edarada beýle bolup dur" diýip aýdýas bolunýydy. Size onu baryp talak gaýdyp diýdi, pul gazanyp oturýarsyňyz. Hani bizim üstümüz bilen size pul gazanýaňyz, bir näse size pul gazanyň diýip aýdýasmy onu diýip aýdypdyk. Ýadyňyza düşýärmi şonu? Özleri para alýarlar diýip tutýarlar, tutan adamlaram yine de para bilen cezasyny yeňilleşdirýärler. İşini terildi, ne kadar inadın değil. Ha. Yani prokuratorda bilen atmış onu, bilen. Prokuraturadakylar bileňiz atmy şuny, bilýäňiz. Näme üçin şunu ýalaklady goýberýäňiz? Çünkü bireňiz var, şeýle bir kire bulaşdy wagt. Organ işgärleri, prokuratura, kadiyet, milli hukukçuluk şeýle bir boka bulaşdylar da. Bireň aýbyny açmakdan gorkýarlar. Çünkü birininkini açsa ola mümkin açsak. Ona maýdýa iň soňunda, şu videoň iň soňunda aýdýa. Haramçylyk edýänler diýe, özleriniň haramçylygyny diýe, özüne şärik tapynýarlarda diýe, eger diýe bileýeni etmesek senem sataryn diýe. Iň soňunda ona maýdýa. Iň soňky minutda aýdýa adam şonu. Ina gelen derejesi Türkmenistanyň. Ve şu atlary biz aýtdyk diýip Türkmen başamaýdy oturýan ha. Birini şu Türkmen başynyň aýdýan sözüne gawat gelmeýän ýerimiz barmy? Şuna çenni. Şu aýdýan zatlaryna gawat gelmeýän zat barmy? Anem şu Türkmen başa onu beýik serdarymyz, o Türkmen başymyz watan gurup beren sen zat diýdikden minni bugun Türkmen başyna meýatlaňyz. Türkmen başyň aýdan sözlerine meýatlaňyz. Ha? Türkmen başyň aýdan sözleri näme ýalňyşmy? Bir kısansını aşakdakilerini paltala olmasam aram. Seredin, şahsiyete geçmen. Maşkalama çağalarıma geçmen. Erkek golunda menden tutun, näme tutup bilýän bolsaňyz. Meniň aýdan sözümden tapyň. Argument getirin. Erkek golun bir söwüşüňiz de mara mertlerçe bolsun. Bir gaýratlarçe. Nuray. Mort telefona. Nuray. Boldy. Aşağı sen ketken mort. Berdim häzir. Sen ketken aşağı. Çağlar kötü gelýär.
Aydan sözümüzde argument tapın, diyen sözümüzü yalňyş hasap, yalňyşa çykarın. Şey dip siz bizi yeňip bilersiniz. Bizim güýjümüz tağam birin güýjümüz hakykatdan gelýär, hakdan gelýär. Düşündiňiz? Ol bizi öldüreniniz bilenem, bizi türmäge basanňyz bilenem bu aýdylan zatlar ýalana çykan oň üçin. Düşündiňiz? Hakykatlar ütgän ok, şu hakykatlygyna da galýa ol. Inne 9 minutda 9 milyon Velif'in seyfinden çıkan pullun 600 000 doları öz kisesine uryalar diye. 9 milyon dolar vatandaşlar şu derine yanlışmasam 2006 yılda boldy. Çünkü garaşdyrlygymyzyň 15 ýyllygynyn öňü ýürasynda bolan ýygynak şu. Efirin sonunda da aýga garaşdyrlygyň 15 ýyllygy ýetip gelýär diýe da. Bolam 2006 ýyla gawat gelýär. 2006 ýylda 9 milyon dolar uğurlap bilýän bolsalar. Häzir näçe milyon dolar uğurlaýandyrlar? Gözüňize getirin vatandaşlar. Häzir. Ondan bäri Türkmenistanyň budjeti artdy. Budjet artdy bizde. Budjet köpelip gitdi, eksport köpelip gitdi. Daşarutlara satylýan zatlar, tekstil, neftden öndürilýän zatlar satylyp başlady. O taýdan bir giden valuta gelip başlady. Indi siz gözüňize getirin. 2006 ýyldaky budjet bilen näme 2025-däki budjet birdir öýdýän. Ýok vatandaşlar. Ýa-da meniň jemi içerki önüm Türkmenistanyň 90 milyard dolar barady gurrun diýe. Yani 90 milyard dolardan 10 milyardan uğurlasalar bular ýetýär vatandaşlar. 10 milyardan uğurlasalar. Olam intak belli däl 90 milyard diýip olaň beren maglumaty resmi maglumatmy. O hakykati 200 milyardmy onan bilemdi. Bizde bir maglumat hem ýok köp zatda. Tak 9 minut. Ene. 100 000 dolarlyň özülerini urýarlar. Beýle de Velif'in üç teyfinden çıkan 9 milyon Amerikan dolarlarının 600 000 dolarının özürlerini urýarlar. Beýle de dergüçü gormy? Doğru aýdýaň. Sapar Murat Niýazow. Beýle de bir dergüçü gormy? Beýle de bir prokuraturaň işgäri bolarmy? Ha? Derge mäne baryp oğurluk edip gaýdýarlar, para alyp gaýdýarlar. Özleri basyp oturanda sen para alyň diýip basýarlar. O. Para alyň diýip barlap oturan adamsyndan para alýarlar. Antikorrupsiýon addyla girmek üçin para soraýşlar ýaly. Döretdiňiz da antikorrupsiýon addyl döretdiňiz, oňa da girmek üçin şunça pul diýdiňiz, ýalanmy? O. Häzirki zatlaryň ha ýa şu Türkmen başyň döwründäki zatlar, häzirki zatlary ışık tutýar vatandaşlar. We şu zatlar şunun 10 estesi, 100 estesi. O zatlar belki 20 000, 30 000, 50 000 para alypdyr. Indi kim bile 300 000, 500 000'dan alanlar. Men bilýän organ işgärleriniň esasanym külçe o ýerlerde Gurbanulla ýakyn mafiýanyň içindäki organ işgärleriniň pesinden milyon dolarlar çykýar öýünden. Eger häzir barlasaň, şuň barlasaň. Gurban wiwem şol tejennäki öýüniň howlusyna gömüp durmy, ay lewapdaky bir öýüniň howlusyna ýygnap gömüp goýup durmy, 3 milyon dolary, plança milyon dolary. Şularam şon ýaly. Ministrleň öýüne adyryp çyksaň häzir daşardaky o ýerine çenli traktor getirip adyryp çyksaň pul bar çykýar vatandaşlar. Gydyl gözlemek gerek ka, barın şu taýlarda ýatanlar bu gömülgü, bar dollarlar. Men size aýdaýyn. Ýa-da padwallaryna, ýa-da polunyň aşagyna. O, gizlenidir hemme ýerde. Öýleriniň hemme ýer gömülgü dollardyr, ýewrodyr men size aýdaýyn. Ondan. Dowam. 100 000 dolarlyň özürlerini urýarlar. Beýle de dergüçü gormy? Şular Gurbanulla 9 milyon Amerikan dolarlarının 600 000 dolarının özürlerini urýarlar. Beýle de dergüçü gormy? Şular Gurbanulla berýärler.
Şuları ne diye Gurwany vertip berýärler diye. Edil şolar ýalam häzir paraxorluk edilýär, başlygyna ertip berilýär. O başlygam ondan ýokursynak başlygyna. Olam şey dip Aşgabat ertýär. Näme üçin şu wagt pullar cümmüşi Aşgabatda. Şu şey dip inha men was aýdy otyra. Näme Mar welaýatyndaky içeri işlerinin ýa-da milli howpsuzlygyň işgärleriniň eden paraxorluklary şu taýda galýandyr öýdýäňizmi? Ýok. İşe girjegem bolsaňyz şoň pul Aşgabatda gelýär watandaşlar. Inha Türkmen waşamaýdy otyr şu zatlary. Yalanmy? Yalan diýiljeňiz barmy? İşe girjek bolsaň pul alynýar we şol näme üçin onu Aşgabatdan bellenilýär? Näme üçin welaýatdaky bir yerli wekil şu taýy iş alınjak bolsa Aşgabatdan çözýäňiz onu? Maňa şu soragyň jogabyny beriň. Çünki Aşgabat şondan pul almaly. Şoň pulu şoňa barmaly. Ondan soň siz iş alýaňyz. Serdar Berdimuhammedow, sen şu zatlar görüp näme üçin şu zatlaryň öňüne geçeň o? Görýäňem, bilýäňem. Ona maýja. Hökümet ýol başlasy, bu zatlar girdilese nähil bolardy? O zatlara maýja. Inni raýatlardan gelen hatlar. Türkmen waşy gönümel raýatlardan gelen hatlar okuýar watandaşlar. İl bilýän eken diýär. Serediňiz şu taýda diýýän sözüne. Näme ýetiren? Men bir ýere 3-4 ýyl bilen zaý gelinler aldım, maşinler aldım, atdyşdyň işlerini arasda diýip. Indi ýene Guran zaýym hem o taýda öýüne barsalar aýrylandan soň öýüne taşylan iktidary işleri ýöne hyzmat berýärdi alypdyr iki adam beýle. Öňüň santexniki var, öňüň elektriki var. Alan mallar, konfiskatlanan mallar bir toparlı öňüne alyp, üçüne onun sığır var, onun iktidary etgere baktırýar. Kanun nerede? Kim kanuna göre diýeşýär? Serdar Berdimuhammedow, kanun nerede? Kim kanuna göre diýeşýär? Serdar Berdimuhammedow. Siz şu zatlaryň başynda oturan, siz jogap bermeli şu zatlara. Senin hem şu wagt prokuraturaň işgärleri, milli howpsuzlygyň işgärleri edil şular ýa zatlar edip otyr. Şundan hiç hilek ütköşük däl, şundan beter edip otyrlar hatda. Konfiskasiýa eden mallaryny öňe alyp iki tane eskere baktyryp otyr diýär. Häzir Türkmenistanyň territoriýasynda prokuraturaň işgäri, milli howpsuzlygyň işgäri, içeri işleriniň işgäri, içeri işleri açyn bolu karol boldy. İçeri işleriniň işgärleri şu wagt karol boldy. Näme üçin bilýäňizmi? Çünki Hadyrow Serdar Berdimuhammedow bilen garnaşlygy bar. Bolly onu ol adamyň basyljak alada ýok, hijem. Basylmaýar ýani. Öz agasynyň gyýdyny berdi oňa. Bu da bollar. Basylmaýar. Hasaba da çekilmeýär. Serdar Berdimuhammedow, sen Hadyrowy nädip çäre görmegi gözüňe tutýan? Öz gudaňy. An aýdany? Kılıç diye öz gynyny gyýmaz diye. Kılıç. Olny sen öň keseki diýýär, inni guda bolluňy zaýyn oňa. Ni sen o gynyny kesmeýän sen. Ni sen şolar ýaly adam ýene öz garnaşyny içeri işler ministri etmek bilen içeri işleriň aşagynaky organ işgärlerine de bolýa berdiň sen şu wagt. Olara medeniyet koýuny goýýarlar. Şu wagt prokuraturada rol ýok watandaşlar. İçeri işlerinde bir milli howpsuzlykda rol bar. Atagaraýew. Ýa-da Öň Ýaýlym Merdiýewdi. Ýaýlym Merdiýew minni şu wagt san ulgamyň nemesini etip goýdular. Kiber howpsuzlyk. Ona mädir bize atak etmek bilen, biziň efirlemeleri yapmak bilen we şu hakykatlar eşdirmezlik bilen olaň başagaýlygy. Yalanmy Atagaraýew bilen Ýaýlym Merdiýew? Sen şola şu wagt. Sana şol işi berdiler. Kanun nirede kanun inni? Serdar Berdimuhammedow. An kanun. Indi dinleň şu taýyny. Nerede? Kim kanuna göre diýeşýär? Ýerden arzalar ýygynlyklar bardy prokuraturada. Käbir beýleki hukuk goýan mezarlaryna
akıllı kanağa. Neyme diye taraf böyle cinayeti işini öldürüp tutulmadı diyelim bir kere. Nämäňe ýetenok, gazanan pulluň, prokuraturan işgärleri, milli howpsuzlyk, içeri işler. Siziň edýän nemeleňiz bilinmede öýdýäňizmi? Ýene türkmen başy diýär şu sözleri. Näme ýetenokmy? Siziň Aşgabatda ýörüýte prokuraturan işgärleri üçin gurulan elitkaňyz bar. Siz şo taýda ýaşaýaňyz. Size yeňillikli birgiden yeňillikler berdi. Prokuraturada işleýänliňiz üçin, içeri işlerini işleýänliňiz üçin. Sizlere elitkadan jaýlar berdiler. Ýa-o, ansatçak 30 ýyllyk kredit bilen töläp, o jaýlary alyp şu wagt ýaşap ýörsiňiz we şondan soň jaý siz ýalak bolgam harsurup harman urup ýörsiňiz. Nämäňe ýetenok? Ine türkmen başy aýdýar. Men aýdamok, bar nurany, yalançy bolsun, maşenik bolsun siziň diliňizde de. Vatan döni bolsun, türkmen başy aýdýar, türkmen başy. Men aýdamok, düşünýäňiz? Ben Allah haftamın yerinden bir adam geliyor. Yolunu diyor. Prokuraturan edip verenli, yollasın edip verenli. Serdar Berdimuhammedow, size näçe tanak TikTok'larda videolar bilen özüňizden gördüňiz, halkam gördü. Doku çağaly ene haýyş edip ýutupdy. Başga prokuraturan nemeleri bilen özleriniň kadiýetiň nemeleri edenettilik bilen jaýyn alanlyklary barda videolar çykyşlar etdiler. Arda ýazdykdyr da anny şu. Ine şo wagda adamlar ýazýardy. Ona mädir türkmen başy ady familiýasy bilen aýdýar. Bir raýat ýurt tutýa, gaýrat et. Şunýal prokuraturada şular ýaly edenettilikler bar diýip terediň. Sonra Turbay'da kalıp bir başka vattan. Ha. Bayşak hadi. Sonra tereda vattı. 18'inde bu Turkmen Masayin'le bir topur 10 tane afiseri, 19 tane karvada bir aratlıktan mahrum ettiler diye. Terek boyunca. Bunlar arasında 2-3 tane günahkar. 10 sanak afçeri, 19 tane harbi eskeri bassalar diye. Onun biri prezidenta ýazýar. Ve prezidentim şu haty gönümmel okap aýdyp berýär. Serdar Berdimuhammedow ýa-da Gurbanguly Berdimuhammedow, siziň şu neçenli ýekeje türkmen halkyndan gelen hat okan ýeriňiz barmy? Halkyň size ýazan arzasyny hi okan ýeriň barmy? Özüňizem ýurt baş tutan bolup oturýarsyňyz. Ola okumak eken, o hatlar poçtaň sülen barmaýanlygyny aýtdyk gerek watandaşlar biz. Şo hatlar häkimlige duşýa, milli howpsuzlygyň edarasyna duşýa we izine gaýdýa şo hatlar aňaryk barmaýanlygyny aýtdykmy aýtmadykmy watandaşlar aýtdyk. Serdar Berdimuhammedow, sen näme üçin onu özüň oýnadýaň beýdip aşaňdaky organ işgärlere? Näme üçin olar ýaly özüň oýnadýaň? Halky özüňe düşman etdirjek bolýanlar belki. Etdilerem, başardylarem. Sen aşaňdaky o şagallar bar bir topar. Ip görün, şutak gelibem söwýän, maňa söwýän. Efirde oturup şu söwüp oturanlar ammadyr. Çünki biz olaryň işine, haram işine çomak sokýasa. Inni. Şu meselede 12-nji minutyna çen diňläliň. Afganlar näme şüphe edýär diýip sorýar. Men bunu bağırttım yani şüpheydim. Ay umumy kemçilikler diýip bilen de hyýalar türme. Umumy kemçilikler diýip bekýär diýär. 19 sana adam neme özüm triyeklerini basypdyrlar diýär. Olaň içinde günahkar 2-3 tane jagy diýär. Galanny bastyrlar. Häzir prokuratura organ işgärler siz şey diýip çöýdüňiz okmy? Bilmeýiniň näme de şoň ady Musa diýip men video çekipdim Musa barada. Awuryň başlygy barada. Birden adam meni şeýitmedim şol adamyň. Siz şonu ýene de basmadyňyz da siz. Ha? O da nepede işläp ýörer şu wagt. Bassaňyzmy şonu? Basmadyňyz. Sevgili öz gyýmaz. Siziň daş töwregiňiz durşuny
O götte çat bireňiz bilen, biram durşuna da haramçylyk. Durşuna da paraxorluk. O 10 gün açsan ol senkin açsak. Muňa degsen bul 10 gün açsak, ol mümkin açsak. O tutuş baryňyzy alyp türme yerleşdirýärmel bolýar şu. Bardyr içiňizde bir men pikirimçe 3%, 5% arasy adam bardyr, men onan ýanyňa. Organ işçileri. Ýöne arasda galyp bilmedigen bolsa men olar günäkarlap biljek gal. Çünki olar sistema şondan o sen gapkara lew palçykly suwa böküp sen arasda çykmajagyň belli da ataydan. O sen o sistemaň içine girip sen şu sistemadan başka türlü hareket edip bilen o wa nädip olar arasda galsyn. Yani şular batkalyň içinden üstüne kirin yokuşturmanjyk çıkıp biljek organ işler ba bolsa ana öpde maňlaýyňa goý şol adamlary ba bolsa. Hakikatdan hem diýänler. Şol adamlar konkretna gollap bolýar. Sag bolsun aýdyp bolýar, şolar medalym dakyp bolýar daşy. Şunýalyk batkalyň içinden ýekejek kire yokuşturmanjyk arasda halal dähmedi bilen işleýän bolsa, olar taga mara ýaşaýyşyny görseň bilse bolýar. Bark görseň ýa köňeje maşyny bardyr, ýa da köňeje öýü bardyr. O. Daşy şol öýüniň işigindäki betonlaram jaýrykdyr, şolam daşy awat däldir men size aýdaýyn. Ýokary wezipede işläp, köňeje ýaşap ýören adamlar belli bolýar. Halal işleýärmi, haram işleýärmi belli bolýar. O. Gatçalt belli bolýar. Inni şu taýdaky neme? Näme gorkujak? Ýa şol efkerleriň agdarda ağlarçak bolýar. Ýa hökümet bulary şeýler bek tutýawan günäden batýan ýigirjek bol, näýlep durajak bolýar. Yine erkek gurrun diýär o. Erkek gurrun diýär türkmen maşy. Hakikatdan erkek gurrun aýtdy şu wagt. Üstverdiňizmi? Hökümet günäsiz basýa diýdirjek bolýarmy diýär. Organ işlerleri aşaktan günäsiz basyp otyr bulara o ağam diýmeni diýen ok, garada diýen ok diýip diýdirjek bolýarmy diýär. Terediň täzeden diňlen şu taýjany. Näme gorkujak? Ýa şol efkerleriň agdarda ağlarçak bolýar. Ýa Eskerlerin ağızlarını ağlarçak bolýarmy diýär. Indi o taýda 19 tane esker bilen 10 tane ofisier basylýar da, triýeň üstü bilen bolun. Indi şu wagt muny häzirki döwre geçirsek, häzirki döwre uygunlaşdyrsak, halkyň içindäki, organyň içindäki hökümetde administrasiw işlerde işleýän adamlara da şolara da agam diýmän, garada diýmän bas ettiler hem başardılar hem. Hoş geldin Talip. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hoş gördük. Ne eyle? Aleyküm. Hayırlı cumalar bu arada. Oo, hayırlı cumalar. Şimdi Eline bloknot alıpsın ahirine. Bloknot alıpsın var. Hayarlık görüp. Senem o Mustafa'ya alık. Neyem arşiv kalıracak kolyan ediyana Nura. Yok men var hani bu minutlar belli etmesem halkın vaktına mı uğurlasın böyle no. O taýda öýür bir saat 20 minutlyk video bolýan ýönet. 12'den vurup geç gidesin melýada. Ýadyma düşýär, kimin jaýda şol hani daçalarda meslek edip gören yerler var, haýsy daçalar var da şol. Yani Türkmen başam aýdyp geçdi o ýadyma düşmedi. Türkmen Kurban ulyňa özüniň mirde daçasy var, diýilmi? 18 näme? Bady satdyly täzelikde satdyly. Onu $200,000 satdylar edýän. Nadar çüýrük satdy onam bara. Köýpegen daçalaryny. Ya, toşny ýalmyşyň ok. Sorar täzer. Evet. Nohrowo da yok. Nura aga, men mara bir zady begen ýan agam. Şol
Şu wagt bara maňa Telegramdan allygyndan informasiýalar ýagyp otyr. Adamlar konkretny informasiýa berip otyrlar o. Gözüňe turam, kimin guýugyna basan bolsalar, şol adamlar maňa konkretny şu wagt sliwat diýip otyrlar, hemme kimi. Äder bara şu ýagyçylygy, ýaşkyçylygy, şu arada konkretny video elýär wagam. Ana naýda? Bu arada İran bilen İsrail urşa başladı. O taydan gelecek. Ya, prosto her ýer bolýan zatlar. Yok, o läder o taydan gelecek haritlar var bilýärmi? İran'dan, Pakistan'dan gelýän fruktularyň galyşyna feredin. Ol Pakistan, Almanyýa. Ýagyçylygy bolmasa bolýan ýurtda. Zatlar gymmatlar ýöne. O oňa ýa-da Şirketler ýapylan. şirketler ýapylar. Atagana. Näme daý şol? Bu kapamok. Ýadyň ýapalyň şol daçalarda keypediýärler diýipdik. Men muny türkmen başamaýdy otýur. Türkmen başyňam öňemesinde bar. Şu taýyny ýene diňläli. Hükümet bunları şeyler bir tutuyorlar, günahından batyan yiyecek kol, gaylık da çok kol ediyor lazım. Görýäň? Hökümet bular şeýle bir tutjak bolun, günäsinden basýar. Diýip näýlelik dörüçjek bolýanmy diýär. Serdar Berdimuhammedow, seniň organ işgärleriň. Şu bir ýerge deriňe barsalar, atomly bomba düşenýärler gedip gaýdýarlar. Taýyny. Bu on garnaşlar bilen, hatda öýler dökmelerligine çenni aýdýar. Olýa kanun esasında edin onu diýär. Siz bolun ýa gawat geleniň birini tutjaňyz diýär, onuň dogry garnaşlaryna çennem öýün dökýäňiz diýip ona maýdyp geçýär türkmen başy. Sonam häzirki organ işgärlere medip otýur. Ve Talip senem näçe gaýtdyň? Biziň aýdýan beýanlamy esasında barlyg baryp şu taýdanam paraforlyk edýärler diýip aýtdyň däm senem bir kere. Owa 100%. Prokuratura, komitet, konkret pul işleýärler. Barlygy barban pul alýarlar şu taý. Inderksin. Tagla gora işe darasy. Gurban Gulynyň wizipa gelenden soňra bir saparam şu taý barlygy bar görmedi. Ne biz çıkış ettik. Men şu video çektim. Şondan soň barlygy bardy. Birinji sapar şu taý. Şu taýyň barbam bizat kalyp gaýdýar. Ya. Aýtdym prokuratura bilen. Häzirem bar. Merkaziyalana XM prokuraturada taňardan para işleýärdi. Aýnamy? Prokuratura garip ejiz adamlara garşy görüşýärler da. Ol bilýärmi, iki tane ýarapsy çagaly gelnejäni öýüni almak bilen şol ýaly hökümetimiz diňe ejiz ganym. Diňe şonu edip bilýärler. Adamlaryň öýüni almak, köçäge çykarmak. Haramlagy. Öňe Talip şol bar, öňe enni bolýar bular ýaly internet meje ýok. Häzir her kim gelene Android telefon we internet we aýdylan datlary halkam görüp otyr şol sanna şuňa deýişli hukuk goraýjy edaralaram görüp otyr. Prezidente ýetirmeli adamlaram görüp otyr. Belki prezidentiň görmäne wagty ýokdur, ýöne prezidente ýetirmeli adamlar, prezident aparaturaň işgärleri bar. Bir giden olar görüp otyr, olaram ýetiren ok diýmek prezidente. Inni ýanky ýaly çaň öýün alýarlar, jaýyn alýarlar. Öňäni hat bilen arz edýärler. Inni häzir video çekilenden soňra maly otyrlar. Anyň prezident görün ok mukadimene şu taýda ihtimallyk galýarmy? Prezident eşden ok mukadimene. Tutuş halk bilýär-däni monäl bolýar bir hili. Gülkünçe bolýar-dämi prezident bilmese? Nura mesela bir daha daýdyn. Serdar Berdimuhammedowyň daşyny gawapdyrlar. Näle gawatdylar aýdyn men sana. Seret men sana bir daha daýdyn. Häzir bara şu Gurban Guly ölüp bir zat gitse birden. Bu öz garnaşlary we bu özleri ýerler o bunu. Ani meselem Şeyh Murat, Şäherliýew, Şeyhi. Owa. Şonuň daşy prezident ahranada öz adamlary bar. Gözüň ötür. Beýle. Prezident ahranada şimdi öz oglanlary bar. Bular näme edýärler? Prokuraturada, komitette oglanlary işe ýerleşdirýärler. Eger birden agdarşyk zat bolsa, bulara zat bolmasyn diýip öz adamlary dur. Ertirmiň arkasyny tutarýarlar. Gözüň ötür. Eger inşallah bize çykjakdyr, Ahmet ada aýtjak şata. Prezident ahranada çenli adamlar dur o. Serdar Berdimuhammedow garat. Aýdy otirna, gawapdyrlar bolny. Serdar Berdimuhammedowyň ukuda bolýar da onu şeýlem, ukuda bolýar özüniň ahraniklerini özüne däli başga birine hyzmat edýän bolsa.
Owa. Bok seni yiyen o haramzada. Biz bok yemeyiz. Bok sen ve sen yalakları yiyor. Bak. Vize çıkıyor ondan sonra görürüz inşallah. Den göraymaly. Ýöne hak berýän Badyr. Çünki Serdar Berdimuhammedow hükümetin täkkäde bu ýola girip başlansaň ol daş döwrüniň näkilerinden tanaýan röýdüm. Oň üçin şol öz dogan garnaşlarynyň şeýki şäherliği, nazar çüýrügiň, şam ýegenden, haç ýegenden, hersiniň öz adamlary o ýaly Kozowlyň gidip otýur da muňy üçin bölek boluplarym birek öz arasynda mahfe ýaly görüşýändirler. Birek-biriniň gelip biläjek ziýana garşy girmäge girmejek bolup. Oho, Ayzaton hem şeýhi Vietnama gitýär, aňaryk dostlary bilen Vietnama gidip 6 sanak 5 bolup 4 bolup gyz geçirýär da şunda. Şolar bilen hem janty gatnaşyk bolýar. Buraya herkele bozunçylyk bar o bularda hemme zat. Indi gaýda bir diňlesesim gelýän zat ba, meselen düýbi nerden gelýär? Şu zatlaň düýbi nerden gelýär? Türkmen maşy bu taýyna açıklaýar vatandaşlar. Meselen düýbi ina şu taýda. Hemden yaptırlar. Mena çözüm yok sana bir baha vermäge. Sana bunu beýle bir ihtiyar kanundan çıkmak haýsy adanam bolsa şoňal etmez. Prokuratura işgärlerini naýyş edýän. Täze prokurorumuz Oşukov Muhammed Tulanov adam. Şunu gollap aýyr işler. Näme pulunu az bir yeter atmy. Vilayetden prokurorlar para alıp berse. Bu taýda men bir fikrimçe Aslında diýär vatandaşlar, dinleýän şu taýfany. Aslında nerden gelýär şu? Bar belan körügi, Türkmensanak, paraforluk, korrupsiýa, ene Türkmen waşyň özi aýdýar. Dinlen. O ýerinde üniversitede senediler. Ular adamlar oğulları ýerýär. Tanışmışlarının üstüne şu taýda okudular, ne oğlanlar? Ay bar şu taýda sen tutulmadyň, prokuraturada işlärdin. Sen atdyňda prokurorlar özüni basyp bermez, ýere düşmersin. Ya içeri işte, ya KGB'de şol haram edecek adamlar şurada okuýar. Gördüňizmi? Şol haram etjek adamlar o şol okuwa girýär diýär. Şu ýokary jaýlaryna diýär men näçe gaýtdym garip garamaýa alyň diýip diýär, onamay diýär. Paraforluk şu taýdan başlaýar. Şolaryň şu taý haramlyk etmäne gelýärler diýär. Çok patlap diýdim. Ýok prokurorlar özüni basyp bermez, ýere düşmersin. Ya içeri işte, ya KGB'de şol haram edecek adamlar şurada okuýar. Ben çok patlap diýdim. Ýokary jaýlarına hukuk koýan boldan Meclis fakültetlere saylap bir garamaýan oğullarning, arasy oğullarning gelecekde bular doğrudan dursunlar watanyň gorawyna, adalatyň gorawyna dursunlar diýip. Ýok, beýlegi urýan bolan bary ýerlerden arkalaşyp, ana hukukdan näçe taýlarda ýerleşip, Gördüňizmi? Düýbi nerden gelýär? Ýokary kujaýlaryna 30.000 $50.000 dollar siz beribilen dok 40 krorlar beribilýär. Milli hukukçulukda paraforluk edip gören adamlar beribilýär. We şu beren adamlaryň hem çağalary şu taýlarda haramçylyk etmek üçin gelýär, ýörükde diýär. Ýene bu sistema özüniň inniki neslinem dogry otýar, şeýdip döredi otýar. Ben köpgede gaýtdym. Hakyky watanyny söýjek, garamaýak bolsun, bilimli ýaşlar alyň diýip diýär. Ýok diýär, beýleňi urlaň onu ýene öz diýenler ne diýerler diýär. Ýokary jaýlaryna şu atomus wagty, şoň wagty, şoňa 30.000, 40.000, 20.000 berýäňir. Geljekde şol adamlarym ýene de şu wezipede oturýarlar we bularym oğurlukda dogry etmäne gelýärler. Elim Kertiyev, kabinet ministriniň işgäri, söwda gözekçilik etýän adam. Targow zatlary. Bu adam özü hem oğlunlar bilen hem gyzlar bilen bile gatnaşyk gurup bilýän adam. Ýagny iki taraplaýyn oýnaýar, düşdüňmi? Income outcome diýer.
Bahirdenli polo dişan diýip bir mollan ýana bar ýa özüni okudy ýa özüm kabinet ministrde işleýär. 9-njy bir rayonda jaýy bar, şo taýda baryp gyllar getirip herkelek latır edýär. Karoçe bu adam uje durmuşda näde lezzetlenijini bilmän hemme zady barlak görýär. Ben niye erkek bilen güneş başlattı erkek. Awwa. Kabinet ministrde işläp berýär. Gözüň getir. Serdar bin Muhammedow äge bolsun da adyna. Probka dikdi. Adı familya täzeden aýt kim? Selim Kertiýew. Bayram Kertiýewiň ogly. Kakasy ýoň narkoza molimdi. Film çekti. Evet, maşallah. Takoy video ile vatandaşlar inşallah var. Birazcık sabredin. Bize göniyeten o. Nuri. Bunların bize göniyeten yok. Näme diýe Türkmenistan, niye Amerika çek bolýanmy diýe bärdi diýe zady. Siziň o ýurduň içinde çynowniklaryňy diýip berse o. Bundan başga adamlara näme diýje o? Häzir kanun boýunça ruhsat bersen diýen bir giden Dine beytya diýen hi futnama gorkadan akla. öldürüp çıkýar diýen. Näme diýen? Putin kaka sen vara çöre oruna oturranlaryň videosunu çekip urup bilen maňa Türkmenistandan. Şonu aýtdana. Hökümet dukanına oturranlaryň ki alyp iýerip bilen o aşy tak bar ki telefon bilen kamera alyp bilen o dogry dämi? Onu suutnama sonra. Manda ha hemme kişi bilen zadyny. Tutnama diýen ol. Şundan berim informasiýalar. Biriniň içiniň haça birini bir ýanlış diýip bilýänmi? Ayo bolandyrlar arasynda bolýan zady. Inni ýoga. Yok da yok. Eşdeýänmi Putin kaka? Alo. Bolýala şu an. Yok, Nemani Ýönem erte kurrun berýän ýaly o aýtja bu beýtja diýen o ýa datla. Vepa. Dom ofiserde işleyen Vepa. Vepa näme akawynyň çalyş kiripsiň şagyl? Tanamary da aýtdyňmy? Sen bardy hemme zat bilin öwrenendir no. Vepaşka. Dakazat etip bolýanlar o tarih. Dakazat çek görseň öýlerinden barp sorak göräý. Ýa-ni golylar Selim Kertiýewiň owdanjyrak sypatyň bolsa может быть bir teklip eder sana. Aýdy işte. Putin neme sen bu padamadyň näme üçin Dom ofiserde işleýär, dom ofiserde. O datda dom ofiserde işleýär bu Vepa. kameraňa amaçdan bir görsedik da ho sen adyňa bildik kimni bolýan. Birinden bir görsedik. Göründe sen onu bildin ha. Näme uranlyň? Akawyny çalyş kelip dur geçer tapar Vepa diýdim bolýar. Sen mara kara. Ay bolýar da. Bilmeýän zat ýokdy. Her biriniň tanap öňüp aýdy. Devam edýär. Amnistiýa edilmeli diýip Kim opa, kim bilen Putin dedi. Putin. Diýen bolsa. Balnysa bilenmi? Kurmuş Putin zaten aşağı düşürüyorsun da mengis var. Tamam, siz oyunlara bırak düşünürmek derler. Ya da siz yalı overları diyeyin. Oyunum dersiz hemen adı prekrasna bilyanı diyor. Siz overuyu. Tezza. Over olanın üstüne miskiniz ayınız açılma isteğiniz. Allah onu kurvarıyor. Ay, bu kadar bana görse bak bir agradesine pamoşu olmuşlar. Hem agradesine perişmo. Buralarda iş yerlerine yürü çıksa ol cezanı kanun esasını terör istikleme göre amnisti edilmezden saklamalı o. Amnistiya edilmezden saklamalı bu ordu deyip de şeylemi. Son şu kanunu yatırdılar mı Talip? Men bilişime göre şu amnistiya boyunca para horluktan tutulanlara amnistiya yok dediler de hani onların öldürünün yakın doğan kardeşlerin hemmesi taşınlar ettiler. Bilem o. Mene vardı. Amnistiyana yatırdılar. Yatıranların da şu var. Bunu son kurban oğlum son yala gitti.
Yani ne için kim şu Triyekte de şonu yalak diýdiler, para horlukda ve Triyekte. Amnisiýa ýok diýdiler. Nämäni bolan çykarjak bolup gördüler ha. Näçe bir kile Triyek bilen tutulan var ha. O aptegiň nemesi. Devran Tebiýim ýegenimi Şamy. Şamy. Amnisiýa düşürjek bolup gördüler ha. Awa video çekdik bolyn, aýtmadylar. 50 000 100 000 dolar içine berjek boldy, amnisiýa çykarjak bol. Bolmady ýene. İnşallah her ýyl amnisiýa golay bir ay, 2 ay öňünden video çekjek şu Şamy barada. Çykmasynlar şol haramdada. Halkymyza ähirleýän adam türmede oturmaly. Şimdi Talip senin bir giden efirlerinde, videolarında maşinler alýanlygyny, jaýlar edinýänligini, keyp sapalyk edýänligini aýdypdyň. Edir şowurdady türkmen başam aýtdy. Geldiňler şo taýtyny. Emmeden sözleri ya da son bir iyileşmekte ağırlık. Ne? Yüzüne çık ya metleri. Emmesem söz berýärdi diýe bir iletişmeke adyp başlaýar diýe. Howun leji bozkyýdymy gelip aýdyp oturdy. Näme üçin? Watanymyz üçin giýjämiz günnüýde edip o janymyz gaýrman işläsip gelýärler de diýe diňe öz bähbitlerini alyga işleýärler bolardy. Leji bolsam tora berdi. Şolar bilen kän işleşip işi düşüp şolar edaralara baran üçin bilen üçin aýtdy şonu. Ine türkmen başam aýtyp oturýar. Yüzüne çık ya. Zay vurup, başıylar alıp, eleyleri bir toparını alıp, öyle ben, rahatlar, Türkmenin ruhuna vaktiyle ruhuna, Hudaya şükür deyip kazanacağından işleverinde bolmayan. Hudaya şükür deyip kazanacağınız bilen işleýäňizde bolmaýarmy? Berdim Muhammedowlar. Hukuk goraýjy edaraň işgärleri, milli howpsuzlygyň işgärleri, içeri işleriň işgärleri bolmaýarmy? Hudaýa şükür edip kazanacağınız bilen işleýäňizde. Inha şu zatlar türkmen baş aýdyp gitdi 2006-njy ýylda. Siz şo wagt neme Reşit Meredow senem oturýarsyň şo taýda ýygnakda. Daşary işler ministri. Näme üçin bu zatlaryň öňüne geçeňiz ok? Arzyňyzmy ýa? Bu zatlar agdaýan ýoksa ýa? Reşit Meredowyň Kyrgyzstanda da jaýy bar. Kim bilen tak bilinýän, o bilinmeýän başga ýerlerde näil jaýlaryňyz bar, näil pullaryňyz, baýlygyňyz bar, bilemdi ok. Ben 67-nji ýylda Gürek işlerden bir prokuror. Döwlet tip ogly ýaşaýar Kyrgyzstanda Raşid Meredow. O bilýän. Awa. Bu arada video materialam çıkardılar wagtynda. Indi şu taýda jenayety halal çödýäniňiz, diýäniňiz, eliňiz gallaryň diýe. Menem şu soraw häzirki hukuk goraýjy işgärler size berýän. İçiňizde diýe eger diýe halal işleýän men, uğurluk edemok diýen bolsaňyz. Ortadan sürekli barmaň talyp o döwrüň 600 manatyna getirdi. Siz prokuraturaň işgärleri işe başlanýardy, haramly edýär. Halal İşe başlaňyzda siz haramlyk edýäňiz diýe. İşe başlaňyzda. işgärlerini aldy. Hiç para alamak, hiç bir kanun olmamak, cinayetten halal çödýän, ceza berýän, boşadýan. Men berimimdeki hiç kimçilik yok. Ha? Evet. Barmut. Ya paydar o mikrofonumu. Buyurma. Yaptıracak olan ağzına sıkıyor. Avni oldu. Buyurma. Men size düşündürecek bolýanlarym var. Hiç kimçilik yok. Neme Norvel almaýda men özüm almasam gaýrat etmen o ýanky sanyny görümden bilmeýär. Bolýar bra. Bu iş etmejeni tam temany böljek bolup gelip gepleşinden uwajenýasy ýoklugundan görmek bura. Bolýar. Seret prokuraturaň işgärlerine şo adam eliňiz gallaryň diýdi. Türkmen wasy. Eger men kanun esasynda çödýän
Eger şonun cenayeti yok bolsa para almanjyk göýberýän diýäniňiz ba bolsa eliňiz galdyryň diýdi. Şo wagt. Öyle vakti aydıracağınız var mı? Kalırım. Ben size günahkarlayacak olma. Ben size düşünecek olanlarım var. Eğer de benim cemiyetimiz devlette haramçılık etti. O devlet peşiyor. Devletin haramım vardır, halalım vardır. Öyle Türkmenistan'da şu an son kuatta ara içeri işlerimi İsrail'de cinayet yok. Cinayet umumi illerde var ki cinayet yok. Oğurluk yok. Uruş dövüş yok. Şu düğün men malumatları terediyen harabalların cinayet yok. Yaşap bilerek halkımız. İnni nireden bela eleyebilir. Bir de yolbaşlardan iyiyle bela. Erkek görürüm de ana. Bir de bela yol başçılardan geliyor vatandaşlar. Yani halkın içinde cinayetlerim hatta alyan eken Türkmenbaşy her gün ýalňyşmasam şo däpdestur heniden var. Her welaýatlaryň nemeleri ýokary ýol başçylary hasabat geçýärler Aşgabatda. Her gün daňdan saat 6-da hasabat geçýärler. Bidiňine welaýatymyzda şolar ýaly cinayet boldy, ýa şolar ýaly neme boldy, şunça cinayet, şunça oğurluk hadisesi ýa-da boldy, bolmady. Hasabat geçýärler watandaşlar. Öňe bardy bilem o kädir näýli. Türkmenbaşy malyan eken şo hasabaty. We şo cinayet oğurluklar ýok diýe, düýün bilen şunu allym ýok diýe ikunlar. Bizde ýok diýe da ana Türkmenbaşy döwründe distriktsinde bu wagtky cinayet oğurluk gat ýok. Näme eşigini terk goýsalar ýulan geýlen eşigini terlen eşigini uğurlap gidýärler daşardan ýüpden. O barada da videolar gördüňiz da dogry dämi? Eşigini uğurladanlar. Cinayetem kän, cinayetiňe üstü açylanok, aýdylanok, halka getirilenok. Özleri bilýärler ýurdun gelen derejesini. Serdar Berdimuhammedowler, siz wara gaty wyjdansyz adam bolmaly. Siz tutuş Türkmen halkynyň bilmeýän, belki tutuş organlarynyň bilmeýän maglumatlaryny bilýäňiz. Size çünki bütün maglumatlar size getirilip dur. Siz şondan soň şu zatlara çäre görmeýän bolsaňyz, siz distriktsinde wyjdansyz adamlar. Şunça zatdan soň. Gaterbet wyjdansyz adamlar siz. Inha diýen zady bir de diýe bela diýe o ýol başçylardan gelýär diýe. Türkmenbaşy aýdýar. Ýaly men näçe de gaýtdym şunu efirlerde. Gurbanuly Berdimuhammedow öz işgärleriniň, organ işgärlerini kontrol etse de bizi bagtlaýaşy. Biz o. Bizim ýolumyzy açmak gerek gal o bize. Bizim öňümizde töňe bolup paltalap oturmasalarym biz bagtlaýaşy. Adamlar polisiýany görse gorkup duran bolurlar. O toylu oyunça maç çıkarıptır bir video şo gördüm bolun. Näme siýip oturýarsyň maý diýär. Hawa siýip oturýan ay bir daha sizi görsek siýip duran molluk diýär. Ya sizi görsek siýip duran molluk mu diýip video prokol üçin çıkartdyr. Hakikat şol. Polisiýany görseler siýip duran ol adamlar. Sizin bela yol başçılardan, organ işgärlerinden halka gelip otuyor. Sizden gaýtan peýda gelmellämay. Berdimuhammedow sizin rejimiňizden, hökümetiňizden peýda gelmellämay bu halka peýda gelsin dip şu hökümet dip dat goýulandyra. Dowlet dip bir zat gurandysa, gaýza tawaýyp şoň üçin gurandyra. Size gidin däni medeniňiz edin halky gynaň, o zalam zordan günni aýlap beren garamaýyň ýağırnysyndan sizden bir sırkyp alyň diýip getirilen närseniz siz o. Türkmenbaşam şonu aýdýar. Inha diňläň şo taýsyny. Yolbaşlardan iyiyle bela. Malumatları terediyen harabalların cinayet yok. Yaşap bilerek halkımız. İnni nireden bela eleyebilir. Bir de yolbaşlardan iyiyle bela. Yolbaşlar haramlı ediyorlar. Dine siz bu dağınız değil, benim bu dağınız. Halkı kulluğu. Siz birazcık bağırlanmayan adamlar. Derini usulde bulun, siz derini yarın. Onun için içeri işlerimizin, milli hopsuzlukta da, hele tulluğunda da bir üstür var. Özünüz konuşumda özünüz diyordunuz. Türkmenbaşyňam ýalňyşan ýerde özüňiz görüşümde özüňiz dödüň diýeniň bilen düzelen noktaşy.
O özüňiz göreşiň, özüňiz düzüňden bir gurrun bolmay. Düzetjek bolsaň, şoňa görä mehanizmler girilmeli sen sistemaň içine. Açıklık etmeli, prozraşny etmeli ýurdy. Jurnalistikany, telewizionyny ösdürmeli. Jemgyýetçilik guramalary yol vermeli. Jemgyýetçilik guramalary hökümet bilen işletmeli, iş alşmaly, her bir halkyň her bir bölegine, her bir gatlagyna gepleşmeli siz. Dernekler bilen, federasiýalar bilen oturup gepleşmeli. Nemeler var? Sendikalar var ana Türkiýede. Şol ýaly sendikalar gurulmaly. Onu ýaly atlara meden zok. Onsoň halkyň içindäki problemany nerden biljeksen? Özüň şol atlara ýol bermesen. Ne? 24-20 minutda balyk kelleden çüreýär diýär. Türkmen başyň öz aýdanlary. Dinläň şu taýny. Serdar Berdimuhammedow, sana değişti şu söz. Yok öyle. Şol üçün ile ananyan men işläp bilýäňiz. Ýa-da balyk kelleden çüreýär diýişýär gurbanydan maslap türkde men bäňi görýän ony. Şol üçün elini sallak gelýär. Eger vilayatyň prokurory paralyp beren bolsa, metliýede 3-4 tane hele bolup maşyny agaryp ben her maşynylar gapynda duran bolsa, isleýän öýle baryp bir gün tepşik beren bolsa, hem ondan elini koýar. Dünýede bolýar eken ana başlyklama berýär. Ene erkek gurrun Türkmen başy aýtdy. Aýdana şulaň her bir aýdan sözüň aşagyna gol çekýän ýana. Şu taýda diýen zady Vilayet prokuroruň başlygy diýär 3-4 san jaý alyp, 3-4 san hele alyp keyip sapalyk edip görse diýär, onuň siz emedýäňiz diýär, görýäňiz çünkü diýär. Başyňyzda edip gör edip bolýan eken diýäňiz diýär. Siz emedýäňiz, siziň hem eliňiz sowaýan soň diýär. Halal işlejek bolup, dürs işlejek bolup görsiňiz siz agolun diýär. Başyňyzdan beýdip gör diýär. Berdimuhammedow şoň üçin ýokary wezipeli adamlaryň arasynda dürüst adamlar bolmalygyny düşünmediňiz mehenidem. Balyk kelleden çüreýär, ýokardan gaýdýar şu zatlar. Şu ýurduň içinde şu derece paraxorluk, korrupsiýa ornaşan bolsa, şonda siziň hem paýyňyz bar Berdimuhammedow. Eger siziňki ýok bolsa, kakanňyzynky bar, Gurbany Ulyňky bar. Ýöne bar. Şu siziň hem iş oňormaýanlygyňyň sultnamasy şu. İş oňorýan bolsaňyz aşakda bu derece korrupsiýa bolmaýardy. Çünkü aýda otýur Türkmen başyň öz aýda otýur. Başlygyň etse sen em edersiň diýär. Men ýemok aktivist Türkmen başy diýär, aktivist Türkmen başy. Şo diýär, diňlän. Watan döneği Türkmen başan ha. Diň şoňa da diň watan döneği. Biziň şuňa üçin aýdan zatlanmadyň, haýsyna ters zat aýtdy şu wagt şu. Türkmen başy. Eger biz dönük bolsak Türkmen başam dönük onno. Biz aktivist bolsak Türkmen başam aktivist onno. Menin aýratyn tarabym vilayet prokurorlaryna, etraf prokurorlaryna, şäher prokurorlaryna, Türkmenistanyň baş prokuroruna we sülçülere, halkyň hyzmatyndaky adamlar. Ve 5 ýyllyk bir arasy işläp ondan özüňi öwrenäsiňiz. Şo bereler häzir şaýda içeri işler meclisiň sülçülere otýur. Milli hukukun tülçüleri atıyor. Hem mağara değişti olanlar. Haramlık etmek onu hiç adam peyda verenek. Haramlıktan ya da pullun doyunu yok. O Türkmen kemat özüne aklacak olup ayına kadar oran pul kıdırama adırar diye mutlular var. Adırmaz. Çoğunluk Azdırmaz vatandaşlar. Pul her kim azdıran ok mensiz ayda aynı. Benim tek yaş başıma elimden $150.000 yal pulum geçirip gördüm. Maňa şol yal pullar ynandylar, amanat ýerine de yetirdim.
Ha talibin elinden 300-400 min dolar pul geçirdi. Azdın mı talip sen şoň üçin? Yaş başyndan. 21 yaşımda milyonlap pul geçti elimden. Firmanın direktörü bolup oturdum. O milyon dolarlap pul geçti elimden. 4 yıllap firmanın direktörü boldum Aşgabatda. Milyonlap. Nunglap del. Azırmayan azıran o. Türkmenler şu taýda da dogry aýdýar. Ýöne tol ýokary kujaýna intak okuwa girenler şo wagt başlaýar ýürüýär, şunu etme üçin gelýär. Ol adam dürüst işlemez ki bolmadan. Onu näme garaşak? Yani näme üçin ýokary kujaýna girilenler 30 min, 40 min, 50 min, 70 min dolar eşitdim men o 70 min, 90 min dolarlar eşitdim men okuwa girme üçin berilenler. Ondan sonra sol adamlar kim beri bilýär? Paraxorlukdan pul gazanýan adamlar beri bilýär. Näme üçin berýär? Özi ýaly paraxor, özi ýaly owruny ýetişdirmek üçin berýär şo puly. Soň şonu bir ýerlerde prokuror eder, şolum şo taýlardan pul urur diýip edýär. Türkmen başy aýdy oturýanmaz ady. Ýokary kujaýyndy düzeltmeli birinji bilen. Paraxorluk bilen girmedi ýaly etmeli. Bilimi bilen, zekini bilen girmeli, şonu üpçün etmeli. Onu etmek üçin näme etmelisin hem aýtdyk biz. Eger bilmeýän bolsaňyz, ikilikçiler. Konsultasiýa usulyny, konsultasiýa esasyny syna etmeliler. Teste geçin, teste. Test usulyny edin. Bir san soraw, 5 san jogap, içinden bir dogry. Sorawam 70 sanakmy, 100 sanakmy goýýan, oňa da belli bir wagt goýýan. Bolly. Jogap test esasyna bolsun. Bilet çektirýäňiz, alya biledi. Ay, hawa şu sorawa jogap ber. Ay, şu taýsyn kemterrak jogap berdiň. Ýok, o ýaly däl, mun ýalak bolmaly. Indiki aýlanaýjygym. Mundan amar syna gomy. Paraxorluğa, korrupsiýa elverişli. Seretgeler spisekde adam ýok, muny ýykmaly boldy. Hawa aýdany. Ha. Ýok, o ýaly, mun ýaly. Men özüm bir gezek ýokary kujaýynyň Mawtumul Üniversitetining synagyna gödöwçi bolup bardym şo taýk daşyndan bir garnaşsan bir üçin. İçinden çıkıp gelen okuwçylar elindäki depter aýlap zyň ýalary çykandan soň bara gahar edip. Ýere pytradyp palçap çykyp gidýärler gahar edip. Çünkü özleriniň beren jogaplaryndan uweren molumlaryň biýigine ýykanlyklaryny anlaýarlar. Näme üçin şular ýazady ýol berýäňiz? Test esasyny etsen köremälim düşnükli. Birinji soragyň jogaby D bolmaly, ikinjiňki A bolmaly. Belli. Pretensiýaň A bolsa ha soragyn ha jogap hemmekşem beripdir, berene dogry diýipdir diýýärler da. Ingo ýokary balalanlara okuwalýan, pes balalanlara malan ok indiki finans diýen. Hutaýda paraxorluga da ýer ýok, korrupsiýa da ýer ýok. Şolong içinde garamaýagam girýär, baýam girýär, ýöne soraw jogap, dogry jogap beren girýär. Näme üçin şular ýaly usul edeňiz okda henidem o bilet çektirip edýäňiz? Çünkü siz ýurdu düzeltmek ýaly niýetiňiz ýok. Ýurdu düzeltmek ýaly niýetiňiz ýok. Paraxorluk, korrupsiýa sistemasynyň aýlanmagyny isleýäňiz. Şo çark aýlanyp durmaly siziň üçin. Owa. Ertikun hakyn talep edip başlasa, çeýsini işlese, oňa şunu diýersiňiz. Ey sen ýokary kujaýyna kakan pulu bilen gelmediňmi? Ya planyň pulu bilen gelmediňmi? Bugun bize hak talep etmeni öwretjek bolýarmy? Ya çeýsini boljak bolýarmy diýip bolýar. Gürleme diýal edip bolýar. Şeýdip. Siz şoň üçin şu sistemany ýatyraňlar. Ýa-o. Ýene yine dowam edýäs. Türkmen başynyň dana sözleri bilen. Fulkadramadıra diýen mutlarlar var. Adırmaz. Şoňda durup bilen olanlar. Turmuş alyan aýlanyr maşina almady mümkinçilik berýär. Agyrlyk süýde diýerler parany. Egerde şu tülçüler näme üçin paralylar? Deňe şol 5 tane aşratda aýratyn özlerini zaýalyp şonu her türlü bir hili taklaýarlar. Maşinlarni ertilip soňra edemler goýýarlar. Ol Erkek gürüň aýdýa gerek şu taýda da. Tülçüler diýe yeter yetmezçilik eden ok 5 sanak jaý aljak, her sinde bir tane aýal
saklatacak, olaryň hepsine de maşina alyp berjek, olara prawa alyp berjek, ondan olaryň rasходlary, çykdajylary. Ana şolar üçin şu zatlar, paraxorluklar, hemme edenetlikler, haramçylyklar. Assalamu aleykumlar. Wa aleyhisselam. Onu Hey. etmek üçin adamini Beşten kvartire her kaýsynda dinde oglun saklanýar, gyd modadan gaçdy. Ama jol boldy bolupdyr. ey men wara erkek bolup tanýana wa dogry maýdan şolar ýazady eşitmekden näin. Ne üçin tanýan erkekün gözüm wetirýan tutmasan näni erkek bolup gezmäne de utanyp bersäň nähili bolar burdan. Utanyp gezme agam, utanyp gezme, gorkup gez. Arkaňa teredip gez. Nuri, çay, mel hem alham Nuri. Lakat tursa diýen. Çay, mel hem alham diýä. Menne de var çay, menne garaşy. Ýa-ni çay jagaş. İçinde her ýerinde at bardyr. Her kile Ura geçi firi alaklar. Çay da. çay için ramaşkaly zatly çay, ýüzüňiz garramasyn, özüňize seredip ýaşaň, gurban goly, arkadaňyzyň diýişi ýalak. Şu taýda ýaman gowda da etjäri. Eger diýe döwlet ýol başçysy şu zatlar gizlese diýe, bolmada diýe. Bilýän. Ya bir mut Täzelik yok, taly täzelik. Dün bir video gördüm. Häzir garaşyň bir görkezekdi. Ey, ikisem taşlakıtla efir meni. Ben ben. Yo, men wara ýanky turup giden ýeri montaj edip, ýene gelipdirler edip çykarmaň, o ýasamaň montaj o men diýeýin. Yani Ay. diýem gapydan Ay, onda wara, Nura öýüňe barda saça garaşy berer bolar ýalak. Oğlunlar moda ýeren olsa. ol ýaman bir hilekle ol, distribüsiýona turkmasana. Erkekün bir bir trenajörna sen ýa bir erik barsaň erkek adam gelip lakat tursa ýa. Mikrofon Sesini aç talip. Ben diýen trenajörde zada gitseň ýüzüňe seredip durmaly bolýan, ýüzüň beli ýakynlaşaýmasyn diýip. Kelle bay uşalak dem beýlek. Estağfurullah. Ey şu ara argınçılık bolýar watandaşlar. Düýnüň una maşe mal mırdat gelip durýar. Ýa-da gelip durmay şu zatlar gowlu alamat däl men sizaýdaýyn. Türkmenistanda ýaşaýan illeşenmez. Aklyňa gaýlanyň o näme edip görüňizi biliň. Ura, gördüňmi şunu? Şimdi bakın, Türkmenistan'da demokrasinin olmadığını cümle alem biliyor ve Türkiye Türkmenistan'daki muhalifleri Türkmenistan'a iade etmek için geri gönderme merkezine alıyor. İki Türkmen siyasi aktivist Abdullah Orusov ve Alişer Sahatov gözaltına alınmış, geri gönderme merkezine alınmış. Bu kişilerin Türkmenistan'a iadesi halinde hayati tehlike var ve bir an evvel bunun durması gerekiyor. Şimdi bakın, O niýe meclis taýtdýarmy talip? Mecliste ne maýdýa ony? Kimde şoň adyny ýazyň sana derrew. Öňkü Farhat tutulanda da şoňy tutduk da biz. Ýazma şoňa şu wagt. Karoç meclis ha? Mecliste adam hukuklaryny barada gorap ýören bir deputat beý. Ýalňyşmasam adyny näme diýýän? Atagara. Yok. O del. Nimela yo. İki sancak aktivist, iki sancak bira, Amerika'da biram, Avrupa'da seret. Gönü angarek yetirädiňiz aý, ma dese bir döwletiň gönü ýüregine yetirädiňiz aý wara. Yo, ol men däle brat. Men däle Türkiýedakylar edenler, sag bolsunlar, Allah razy bolsun. Biz däle ol. Türkiýedakylar edenler. Ömer Faruk diýär. Ömer Faruk Gergerlioğlu hawa şu öň Farhatda da çykyş etdi. Farhat şunem Twitter'da paylaşdy. Beýlekler şunem etdi. Sag bolsun getirdiler ana şu Ömer Faruk Gergerlioğlu şuňa şuň bilenem görleşdik. Şu Farhat tutulanda da birazlar etjek bolup bolyn. Onu birazajyk
kemçiliklerimiz var. Neyse. Inni şu taýsyn dinläýärler. Şu taýdy nemani gatgowaýa Hudaýyna ýansyňyza adamlar diýip bara türkmen başy ýüregi bilen adamlary Başyjy taklaýarlar. Maşinlarni ertilip soňradan bol koýýarlar. Ol üçin näme alaqy? Orada özüniň bir adam mansız ýaşaşyny urnamak edildi. Şunu bir şunu yapmak ya ben evimde gariplik deyip paralayan olsa onu başa vururum. Siz zaten hepimizin bu. Eğer tutranlarım bir tutranlarım. Bu ne demek? Haramlı doğru mu? Çünkü ay yardım işe. Eğer de başkalarının durmuştur ve konuşmasa resmi taraftan ayrılırlar başka yerler. Yani bir topar başkalarını cahilini saklap barıp keyip onu edip bir topar başkalar onunla tabialık veren olmalı Türkmen. Onunla tabialık veren olmalı Türkmen diye şu anki organ işlerinin hepsinin borç görüşüde onunla tabialık veriyorlar ve yürütü imoda oturuyorlar o. Imoda efir açıp oturuyorlar. Onun barıp birine daim var. Barıp teoş kayttım o. Gıylarla tanışacak gıylar var mı? Nire var ya bunlar o. Dinletçük teyada gıy tanışmak. TikTok'ta da şu var da efir açıp manisiz ha hi. Bolgusuz grup. Niye edip sulhun uzal yaşon yal gurrumlarım mine hayran bardım molun. Teoş kayttım o taydaklarla. Tayda yine vacip da ihtiyaç tayda. Hudaýyň da uyan da anan ýagdamy. Hudaýyň ýagny çoğul Hudaýy haramlyk näme so aýdýar. Diýerke durdur ne haram eden haramlyk. Eden haramlygy diýerken gözüňizde görkezlerin ýa. Nure. Tek görüň aýdýar ha. Burwan goly ateist ol işlerden no modern pulognan ya. Ola şeydir. Ola şeydir. Organ işlerler için. Vatandaat görmek mi? Näme üçin Burwan goly hökümet işgärlerini, organ işgärlerini zatlaryny namaz okumany da etmeni gadagan etdi o. Musulman olma onu mu? Meçide barmany ruhsat beren organ işgärlerini, daşy kabinetde bilinäse işden aýrýarlar namaz okuyan adam. Haramda da bolo, Hudaýy uýurma bolo. Onadar çürük. Ay garnaşym şolar ýaly. Näme diýär? Arada bir oğlan goşulýar efire, nadar çürük sakalym görüp diýär, näme diýär? Näme wahabismo sen nefs ýüzüm urdu diýär şarpy edip diýär. Birazjyk sakalym mada bolyn diýär. Ay bular inşallah dowda odun bular inşallah dowda üçin var hemmesi. Nadar garip, nadar johit, nadar geday, Türkmenistanyň adal makta medal wakmal şoma. Türkmenistanyň at kadanan hemme liçkeler goýulan şu nadar çürüyor. Nadar alkas. Nadar. Taýsyny yani bir näme üçin köplönç prezidenti Gurbanguly Serdara yapışýar, söwýär. Näme üçin aslında ona kemçilik şolardan görýär. Çünkü şol adamlar şu wagtda edilip oturan kemçilikleri gizleýärler watandaşlar. Yani Türkmenistanyň mundan Türkmen başy şu zatlary açyk görkezden bolsa, aýdan bolsa, inni häzirki hökümet esasanan Berdim Muhammedowlar gelenden soň diňe bir sözlem bilen büyük kemçilik diýip sözü galibi tapdylar bolly. Büyük kemçilik diýdiler, temany ýakdylar. Şoň üçin büyük kemçilik näme? Şonu iň bolmanda Türkmen başy görkezýärdi. Büyük kemçilikler näme? Näme zat edipdir? Onu bolýan Berdim Muhammedowlar ýokary ýol başçylary gizläp oturýarlar. Onu Türkmen başyň özem aýdýar, teret. Men aýdamok Türkmen başy aýdýar. Aktivist Türkmen başy aýdýar, teret. Gizlete. Teret. Eğer dövlet ulaştı görüşmese, asasen şunu yüzüne koymasa, bastırıp sürelip gizlete,
Onu beyliklere başka tapak oluyor. Baş prokuror paral Görýäňiz mi? Eger döwlet ýolbaşçy şu zatları gizlese, bastırıp süretse, edu motorlar näme diýär? Düplük kemçilik diýerler bolly. Şu bastırıp süretmek de şol. Eden ministrin ya baş prokurorun ya belki wezipesinden çetleştirilen näme jenayet edenligini şunu üçin aýtman gezdiler. Aydanoklar. Şulom döwlet ýolbaşçysynyň bastırıp süretmegi diýip basaplanýar. Çünkü aydanoklaryndy. Öňler aýtjan bolsalar, indi aydanoklar. Ine. ben olsa ol vilayet prokurorunun o sülsülerim şu olup tuttu. Kurbanıyım. İyi biliyor. Gelen tetkikatlar var. Şu ediyanatlar. Bir iş bozgap sülsülerin üstünden şu doğanlar nasırlarına seni iyi verler, bağırlar. Fırlat tapta çağırıp ay mene onun miraydım bilecek polyasıklar bulunmuş var buna miraydım tapta bağıracak onu ertirme öğretmenler şunları Görýäňmi? İl bilýär diýä näme edip öwrenmezi diýä akasa diýä. Gelen hatlar var çünkü diýä. Öňe diýä onu näme üçin ýöredim, men näme üçin ýöredim diýip sorýan bolmaly türkmenler. Ay onu ýynaýdym. O biljek bolýan. O şu netilge wern olaram zat diýen bolup barny diýä dogan garnaşlaryny seni çağıryp günäliğini günäsiz basyp häzirim şol atlar eden dokmy? Prokuraturan işlerleri, milli hopsuzluk, içeri işler eden yokmuş o da atları. Näme üçin bu Allah yarmı näme milli hopsuzluğun edarasına gelip urulup öldürülüyor. Ha? Urulup öldürülüp boynu. Nuri. Belki bir yaş polisiýa olan wamy näme şafýordumyş o? Sen hem aýtdyň Aşgabatda, Jitnikovda çağırıp Oladın ministrin vadisili. Mir 4 Arslan ne diýen şol olan ady. Öldürdüler o Jitnikowyň içinde. Soňam köçede üdatdyn. Ýüregi durdy, öldü diýip. Jaýlayan çağan polisiýanyň işgärleri, altyň işgärleri şo taýda öýüňden aýrylmadylar. Tokdan ya. Tok berip para görgüliğini pitka edip haramladılar. Kanunyň niresinde başlar ýalakda. Nirde bir ruhsat berilýär. Eger bir soragyňa jogap berende ýalňyş jogap berse-de, öz aýbyny aýtmasa da, şonu urmaly, ýetmeli, togurdurmaly, awa atagdy bilen dyrnagyny çekmeli, ýok neme ýumurtgoluklaryndan baklaş gasmaly, ýa yene dırnağının arasına çüy sokmalı. Nirde var şunu yazatlar o. Nirde var. Hays kanunla var. Haramzadalar. Ya bu hükümet var inşallah. Doğraga men var anan yanagam içimde gatyly bir ynanç bar. Diňe men ne däl ol köp adamda şeýle bir hilek var şu hükümetiň ýykyljagyny duýýan ýalak inşallah Allah'ın izni bilen intiz wagtda şularyň soňu gelir diýip umyd edýäs. Olan öldüren bilýär agam. Öldüren bilýär, ilem bilýär türkmen başamaýar. Il bilýär kim haram, kim halal. Il bilýär diýär. Bana diýär ýazyp oturýarlar halk diýär. Kimin nämeleri de oturany diýär. Il görýän eken, bilýän eken diýär. Şu taýda da diýär şonu. Diňle şu taýda şonu da diýär. şunları erkin adamın ıkbalını ödü çöreyen ýaly bolýar. Hukuk koruyan idaraları ýerişir. Kanun Adamın ıkbalyny öldür çöreýän ýalar, duýýarlar diýär. Öldür çöreýär adamın ıkbalyny diýär şolar diýär. Kanundan çykyp edýärler onam diýär. on çözümün adamın ıkbalyny. Eden günädi ödü çöreýän ýaly bolýar. Hukuk koruyan idaraları ýerişir köpsi. Kanun çözmeli adamın ıkbalyny. Erkek sözlerine kanun çözmeli ıkbalyny. Sen çözmeli o. Pagony sumok. Berdim hömmetin götüne girip oturanlar. Nuri, gördüňä wiýany. O wiýan gördüňä o haja gitýän daýda näli gurulýar. Arkadaşlar hemen arkadaşlar serdarmyň saýasynda eýle beýle zat diýip men ýa men dedim bular wara dini hem zady
arkadagy ulanyp oturýarlar da Allah Taala'nın gazaby bilen başyna has beter injektir bar. Prosta halka inanýanlar içinde günäsiz adamlarym bar, gowy adamlar. Şolar kösenjekdirler bilýän sebäbi o bilýän Allah Taala da olar etýär bir kowmy ýoga çyk bolsa şo taýy kerkelek zatlar indirýär. Yani ses bilen zat bilen ýok etýär. Yani Türkmenistanda meselem arada bir video gördüm. Bağdaryň içinde suw alypdyr. Bağdar o bağdar. Daşy var. Küçük boldy şo, ýağış ýagdy merwet, sil geldimi, näme boldymy, şu zatlar duýdurşaw sana. Edýän guruluşlaryndan daşy var. Gönüm edip bilen oklar görýän şo taýda suwun gitmeli ýerini, zadyny hemme zady. Hiç hilek hemme zat bozulyp durýar. Hiç bir ýapşar ýalak bir zat ýok. Bir zatdan ýapyş, şo zat gowy işleýär diýsen, ýok olar zat ýok. İnderkisi dini meselem hajy çek gorsan pul bermeli. Ağam näme bunun beterdi aýag almak üçin sebäp gerekmi? Allah Taala'nın öýüne gitjek bolup, yani seni hac berip ýerine ýetirgäne geçek bolsaň pul bermeli. Näme gerek? Onuň adamlarym şu akyma görä öwrenşýärler, soňa waka uýgunlaşýarlar. Soň bolmaly şeýlem kädir diýerler. Assalamu alaikum. Wa aleyhisselam wa rahmetullahi wa barakatuh. O miýadeler? Yaxşı, yaxşı talip oğlum brat. Wa Allah şükür sağ ol gowle. Nurcan sağmam. Sağ ol. Şu jaga ýerinden bilmediň onuň näme side berjek dedi. Günahı edilip o günah geçilmeliler. Günahına ceza verilmeli. Ama halal arafta çözülmeli. Halkımız dur adamlar. Kimin halalını, kimin haramlığını. Bazı tesirlerle, yani kampanyalar, firmalar, başta işleyen devlete takılılar. Dilekçiler, önleyenler, yeri emeleyle çoğunluğun iş taşımakta. Ayrıca kanun var, onun layık yerine yetirmeli. Biz o zaman soruları fiillerden, sorulardan paralayalım. Aydan zadi 2006-njy ýylda döwlete dahil däl nemelerden, telekeçilerden, täze bazar iqtisadiýatyna geçilenden soň diýe ýereleri, daýhanlar şularam siz diýe paralaýaňyz diýe. Yalanmy berdi Muhammedowlar şu wagt siz haýsy telekeçiden para almadyňyz? Haýsy ýeresinden, daýhandan almadyňyz? Parasız näme iş bitdi şuna çenli? Ve şu zatlar Türkmen baş aýdyp geçdi. Ve şu zatlar siz döwlet bolup kontrol etmeli. Biz döwletde bir gedek işlemedik adamlar, biz size öwrede otursa bu zat o. Biz bir gedek döwletde işlemedik adamlar, size öwrede otursa bu zatlar o. Nähil wallahi bilo. Yurt nähil wallahi, dünýä nähil wallahi. Näde aýdyňyz bu ýurtdy. Biz ýöne Hudaýa şükür internet bar, öwrenýäs. Türkmen başyny dinleýäs. Başga ýurtlaryň siýasatyny dinleýäs, öwrenýäs sato şeýdip. O ýurt dolandyrmaň görnüşlerini, strukturalaryny öwrenýäs. Bular ýurt dolandyryp ýörenler bilen bu zady. Aýdym oğlanlar başga aýtjak bardyňyz, häzir ýene dowam eder, belliklerimi tak dowam etdirip otur mende. Otur 20'de neme diye eden para horluklary üçin sürücülerini, şoförlerini ulanýarlar diye. Giyowlaryny, onuň şu oğurlan pullaryny gizlemek üçin. Dinleň vatandaşlar. Tuasına alındı. Mesela defak denen dowamyna atajana adalatly kanuny onuň haçan olsa pasport bilip haramyanan baýlykdan girilýän ýollaryny gözläp eden huzur taşyrly. Meselem ol 3 milyon 754 bin Amerikan dollaryny Başprokuraturanyň dergän müdiri öňkü başly Ahmedowyň Türkmenabat şäheriniň Kekilif köçetiniň 10-njy aýynda ýaşaýan dowanyň öýüne girilýär. Bunlarym tapylyp tutulasyna alındy. Atajana ýa-da ulumetsödäki dollarlar kadar şaýket belgilemek üçin türlü adamlary gyýdyny, giýowdyny, gulluk awtolognyň sürüjesini, bagwany, dowanlaryny peýdalandyr. Bagwana çen ulan aýtdyrar. Bagwany, sürüjesini, giýowdyny, dowan garnaşlaryny ulandyr.
pulları gizlemek için. Ve häzir hem şu zat Türkmenistan'da bütün ministerliklerin şoförleri para horluğun edip berýän araçlary yalan olsa yalan diýen. Sürücülerin 90% şu ministerlige bulluk edýär. Mulik tutulanlar näme üçin şoförüne miňnediňiz onda? Şoförüne maýyr. Yine vizamı jalap edip aýrypdyrlar. Haýsy viziýany? Ol başa yemek arkada başa gelen serdara diýär. Siz bara yeňilliňiz o, siz gorkýaňyz o. ChatGPT daşy diýär, siz menden gorkýaňyz diýip bara. Men sizi bara Allah şaýat bolsun. İnglis diline video çekçek. Türkmenistan hökümeti birje men akamdan menden gorkýar diýip video çekip bütün maskara etçek. Bütün dünyaya maskara etçek. Gorkmaýaňyz bolsaňyz viziýamy aýrytmazyňyz. Gorkýaňyz siz 100% gorkýaňyz. Bir gayrat korkoklar olsa da, korkok olsa da, hükümet bolup korkok ölü otur, balaňyz çyşyp otursaň. Talipcan bular kere hakikat maglumat ingimmatda aslında vatandaşlar bilýärmi şonu maglumat ingimmatda şu wagtky häzirki döwürde ingimmatda maglumatdyr. O maglumatlaryň biri sag bolsun watanyny söýýän adamlar berýär. Sag bolsun. Allah ýalkasyn çolardan. Bar ýurdun içinde ölmänlerin tek. Yine 5-10 ýyl soň eden bolsak belki ölürdi. Belki o duýgusy adamlaryň ölürdi ýöne Hudaýa şükür. Şo duýgulary ölmedik. Şolary ýa duýguda ýaşap gören adamlar Allah jan siziň aýaňyza daş degmesin. O bir saçyňyzyň gylyny gaçmasyn. Allah jan sizleri. Sag bolsun ýani talip şolaryň hemmesine. Sag bolsun. Maglumatlary Hudaýa şükür ýetirip ýurdumuzy, watanymyzy hakykatdan hem söýýän adamlara. Beýleki dönüklere. Ana eger inanmaýan bolsaňyz açyňda türkmen waşyny dinläň. Kim dönükligini şonda göz ýetirersiniz. Häzirki bolup gören zatlar bilen deňeşdiriň, onuň özüňiz karar beriň. Şuýda näme aýdýa? Gurwanywy 16 kilo gerayin satdyrýar diýär-de, ýani kasawatda bolan durýardy türkmen waşy sory, bu näme üçin etdiň onu diýär. Näme diýip pulun ýokmu diýär. Näme yeter etmezçiliğin barmy diýär. Ýani adamlara häzirki organ işgärler hem durup sorap bolýar şonu. Kaşan jaýlary, öýleri, maşinler bardyram bolun, hinidem şolar ýaly bir kanun işler edip gör. Ana azat fogerayn edip çekip satyp gör. Häzir oňa da geljek häzir. Serediň şuňa? Kulluk aktologynyň sürjüsini bagwany dogan anlaşlar peýdalandyr. Meselem Atajananyň özüniň gatnaşmagyna sürjü beýnäýär. Onuň berýäni şäherçätin gün ortasynda ýagdalyk ýerine howlusyna agyr paketi gömüpdir. Erkek Atajany eden hyzmat üçin oňa pagal ýürüp beripdir. Ýagdalyk ýerine 2001-nji ýylda mer bagwany işen Babaýew wataberdi. Atajanyň tawşyryny bilen onuň gyýy mähkemeniň gatnaşmagyna alyp gelip türlü paketler okutulary howlunyň türlü ýerlerine gömüpdirler. Tomoğa kawaty demir kapyrjyklar, dollarlar gyly şaýdetler taranyp, taşy kevşilen gömülüp başlapdyr. Öyle oldu ne oldu? Ýagdalyk ýerine daçy berenýärdi. Daça gömýär. Şolar wagtda gömülüp goýulan atlar meçhul köpelenler, olar ul paketler okutular, tejene we başga ýerlere gidilmäge urulypdyr. Meselem 2004-nji ýyl Hanjar aýynda Atajanyň adamtyny dogany Ataberdiň öýüne çagyryp, senin öýünde ulyp çykyp Amerika dollaryny gyly şaýdetler getirirler. Billah hakda gitdi. Ýüzede Ataberdiň öz ol dastary. Ben aýra bir zat görkezek, men ul ekran edäýdi. Ul ekran edäýdi, men bir zat görkezek. Haýyş edýän ekrany zapis edin vatandaşlar. Merhaba arkadaşlar. Ben Türkmenistan vatandaşı Zülfiye Akacar'ın eşiyim. İsmim Ahmet Sefa Akacar. Eşimi geçen sene 7. ayda Türkmenistan'a yolladım. Pasaportunu değiştirmesi için, benim soyadıma geçmesi için. Benim soyadıma geçti. Merhaba arkadaşlar. Evet. Näle bolay? Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Ben Türkmenistan vatandaşı Zülfiye Akacır'ın eşiyim. İsmim Ahmet Sefa Akacır. Eşimi geçen sene 7. ayda Türkmenistan'a yolladım. Pasaportunu değiştirmesi için, benim soyadıma geçmesi için. Benim soyadıma geçti. Yalnız eşimi bırakmıyorlar. Yanında 6 yaşında kızım var. Geçmesi için. Çölyak hastası, otizm spektrum bozukluğu var çocuğunda. Yani 11 aydır biz ayrıyız. Biz çok zor durumdayız. Bize yardımcı olun lütfen. Ben Türkiye'de Ankara Büyükelçiliğine gittim. Türkmenistan'daki Ankara Türkmenistan Büyükelçiliğine gittim. Bizim Türkiye'deki Ankara'da Dışişleri Bakanlığı'na gittim. Her birine dilekçe verdim ama Türkmenistan'daki Türk konsolosluğuna yönlendirildiler. Yani olumlu bir yanıt alamadık. Mahkemeye verdik. Mahkemeler sürekli ret veriyor. Artık biz çok yorulduk. Eşimi sebepsiz yere tutuyorlar. Ortada ne bir deport var ne bir şey var. Yani bizim bütün evraklarımız tam olmasına rağmen eşimi orada sebepsiz tutuyorlar. Eşimin Türkiye'de oturma izni var. Bizim resmi nikahımız var. Yanında bulunan kız çocuğu Türk vatandaşı. 11 aydır nereye başvursak hep böyle olumsuz yanıt aldık. Artık çok zor durumdayız. Lütfen birileri bize yardımcı olsun. Sebepsiz yere eşimi tutuyorlar orada. Şimdiden sağ olun, teşekkürler. Görýäňiz vatandaşlar, Türkmenistana adam gymmatlygy hiç kelek yok. Maşgala birligi. Olar ýa-da yok. Adamlar bara maşgalalarına gowuşup bilenoklar. Bu haram hökümet sebäpli. Eğer pul veren bolsa olar bara şunu çıkarardylar. Bir gayrat haramlar. Versene birazcık düşünmeýänden bilen bar diýip ýatyr da. Yani Yankı Sefa Bey'in ayaly Türkmenistan'a dokument üçin gitdiler. Gyýdam Türkiýede dogulýarlar etýär. Bular gidip şu dokumentlerini düzeltmek üçin gidýärler bolýan. Ýollaşy bilen pasportlaryny çalışmana. Bu gelenejäni gyýdyny Türkmenistan'a saklaýarlar. Sebäpsiz ýerde güýberen oklar ýurtdaşyna. Alkallar. Görüşüňiz ýalak we bir şey ýalak Türkmenistan etdi da. No, Türkmenistan'a yurttaşından gelen adamlar zatlar yurttaşynda başga bir vatandaşlaryň öýlenseler, dumuşa çyksalar, bizim hökümetimiz ýürüýte kynçylyklar döredýärler, dokumentlerini beren oklar. Bu görkezýär ki bizim hökümetimiz diňe pul almany bilýär. Bu haramzadalar maşgala birligi maşgalany pytratmany hiç taçydy görmeýärler. Ýagny bilýärmi, eýerde bir ýyldan gowrak uje görüp bilenok maşgalasyny. O näle bir bilýärmi, näle agyr. Özüm gyýjaгаş yaranok, yarawsyz çağaçyk bar görüli yaranok. Bu gyýjaгаş glutensiz iýmeli. Ýani iýen datlary spesialny dat düşünýän bol hemme dat çörek, abyçy çörek alyp bilenok. Gluten bolmaly ýaly iýen datyny. Şoň üçin kakasam ýürüýte Türkiýeden oňa çykdy edip pastaýan Türkmenistana ugrotýar şolar çörekler datlary iýen datlaryny. Stres, ollydy, bu haramzadalaryň diňe şunu edip bilýärler. Biz näçe wagtdan beri migrasiýa barada giden çykyşlar etdik. Türkmenistana migrasiýa gullugynyň nädip halkymyzy soýup soğanýala soýandyklary barada we daşary ýurtdakylaryň içinde Türkmenistan barada erwet täsir döreýär. Gözüňe ýetirin. Şulardan häzir Türkiýanyň watandaşy bolup Türk döwleti diýip saparma Türkmenbaşyna aýdypdy, iki döwlet bir millet diýip Gurwan gulam diýär, dogonum diýip barýar, ol haramzada münafyk küýzli. Bu zatlaryň bize başga ýurtlarda bizim halkymyz üçin erwet täsir döredýär. Ýagny adamlar ýirenç bolýar bize garşy. Çünki hökümetiň edýän zady diňe bir hökümet däle eýse bütün halka sıçraýar. Düşünýärmi? Onu hökümet etdi diýmeýärlerde Türkmenistan umuman aýdýar da. Ve şonun içinde de sizin ma, menem ma, hemmemizden bar.
Görýänmi, adam hukuky ýok Türkmenistanda. Näste suwtnama ýene bir sana. Näçe tapaşylar adamlar çykyş edýär, suwda berdiler, dar etdiler, ardaly ýazylar, hiç şeýle çykarmaklar bular. Bu näme Demedi o Zara bilen bile de efire geldi demiş o. Zara'nı gördüler, bunu görmediler. He? Bu ayalı, yanına, çağı bilen. Seni özledim kızım, rahat deyip gürledi, kıydam gürledi şu birine efirmedi. Şu demiş o maşkalada. Ava. Niye mi ağır var? Karay bulurdu o maşkalada. Yani men eşitişime göre yankı ayalın bir doğan oğlun ağası mı, bir zat bir karnaşı mı bilemok Ukrayna'dan bir yerde urşak atnaşıptır mı ya bilemok bir yerde. Şimdi şoň üçin bunu saklap oturlar diye eşitdim. Mani näme onu yani näme üçin başka birinin eden zadını cevap vermeli o da düşünemok. Yani kanun niyetinde var esas onu yalay. Esas yok. Evet, bular var. Nuraga. Uje var Amerika'da bizi priznavat eden, bizi alasy gelen ok. Ösen yurtlaryň hemmesi bizden yüzöndür ya. Almanya'da ya halkın sesini çıkaran nokta. Yakın wagtda Ýewropada bizden yüzöndirer. Bize var adamlar. Bize yurttaşyň haklaryny ne sagır ýaro. Bize var bir zavally insan gibi gözleýärler. Bizler bir pakirjak adamlar ýalyk beser edýärler. Ejiz adam ýalyk. Bu işsiz adam ýalak, hamala biz wara gul ýalak kabuta. Olýanky döwürlerde bilýänmi, bazarlarda zatlarda gul satýarlar adamlar, gul edip satýarlar. Ine şu wagt bizim halymyz şoňa bardy. Biz näme gulmy? Biz näme ejizmi? Biz ejiz däle, biz gul däle watandaşlar. Ya biz gul görýärmi? Näme üçin bize her kim ejiz hökmüne seretýär? Olanlar utonuňa. Ne edip siz çağı yetiştireceksiniz? Oğlunuza, kıydınuza ne edip terbiye vereceksiniz? Özünüz yerde özünüz oňur bilen. Daşy öz hakyň üçin çykyp görüş bilen. Men size näçe wagtda mer aýdýan, çykyň şu haramlar wara. Bir gün aýaga alalyň, birim çykmaýar, erkek ýaly. Gaçky diýerler. Bir gaýratlan, birim dursa erkeğim derler. Bar gaçky diýer. Bular balany siýerler bu. Çykalyň diýen, bir aýaga alalyň, şu haramlar aýralyň diýen. Hiç kimi hormat eden noktalar bular. Ne balnoya hormat var, ne başka maşkalalı adamlara hormat var. Hiç kili. Videolar çıkıyor internette. Adamlar uje näme etjek bilen noktalar. Prezident çıkıp videolar çekýär. Hebebi hiç bir edara işleýän. Hiç edara, haýsy bir edara var Türkmenistanda işleýän. Proporsional, yani hemme wezipesini laýyklykda edýän hiç bir edara ýok. Ne prokuratura, ne immigrasiýa. Hiç bir edara. İşine de noktalar. Biz halkı gul mutkalı, gul. Statistika eden 2 milyon gowrak adamlar yurttaşına gittiler. Hoş geliniz, gelinize. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Gom ýagdaýlaryňyz? Hoş geldiniz genç apa. Alhamdulillah, хорошо. Вот как сказать, дядя Нуры или, как сказать, брат Нуры сказал, да, есть такое, как вы только что сказали, но я не в ответе за своего брата, потому что даже за ребенка, вот смотрите, если ребенок младше 18 лет, тогда только родители могут отвечать. После 18 лет они сами могут вылететь в другую страну, правильно, билет взять и улететь куда хотят, что хотят, могут делать, правильно. Тем более сейчас дети такие, которые ждут 18-летия и говорят потом родителям, мне уже 18 лет, я что хочу, то и делаю, правильно? Сейчас такое время. А как я могу быть в ответе за человека, которому 40 с чем-то лет было на то время? И он уже умер. Почему я за это должна отвечать? Я замужем, я сколько лет жила в Турции, я же замужем, у меня ребенок, гражданка Турции. Почему я должна за это отвечать? Не только Зара уехала, я много кто в Рамазан, много кому мне звонили, мне говорили то, что много кому женщинам позвонили с миграции и говорят, вам дали разрешение, вы можете выезжать. Только я сижу. 40 näçe ýaşyndaky dogan üçin men jogapkärlik çekemok diýär, dogry aýtýar. Bir adam eğerde 16 ýaşdan geçse, uje ol jinayet jogapkärçiligine özü çekilýändir we hiç kile kosarlary ona jogap berip bilenok.
Мою семью, моих родных, моя мама рождена, мы не туркмены, я татарка. Моя мама рождена в России, в городе Ешкуриле. Она хочет переехать, ей 75 лет, вот 76 лет исполнилось. Она уже 5 лет они пишут, тоже куда только не писали. Также миграция отвечает, то же самое и мне. Я даже президенту писала, но отвечает мне только миграция. Куда только не писали, куда только не обращались. Один и тот же ответ. Временно не можете выехать. Seyredin 18 yaşından Мама sonra статус переселенца взяла. yani eline pasport alandan sonra onun verecek kararlarına başka bir adam kanun esasında cevap verip bilmedi ya şunu siz kanun hukuk korucu organ işgärler siz birinci bilýäňiz da bunu. Näme üçin 40 yaşından geçen adamynyň eden işinden bunun nämes ayarlygyny bolýanmy siz trofası bolýanmy näme bolýanmy soň Сестренка я, и он сколько лет, я не знаю, 15, где-то 20 лет, он в Казахстане вообще жил. Yani şulatlar üçün Мы вообще не виделись, не общались вообще. Говорю, он в Казахстане жил. ne meniňe medip ýörendi adam mysal üçin. Meniňe medip ýörendi adam. Meni watan döňüňe çykardyňyz, ay ekstremist diýdiňiz, her zat diýdiňiz. Tapylen radyňyz, gelmejek bolluňyz, olam baş atmady. Sag bolsun, şonu da vatandaşlar bir tanaýan. Inni Если деньги просят, если деньгами можно это решить, значит и без денег, значит нет такой проблемы, как вот говорят, вот чтобы меня держать. Значит не должны, как сказать, по праву, не имеет права. Нету, значит, такого закона. Если с деньгами решается, значит, я не знаю, неужели детей нету, неужели нет жен, которые, не могут понять эту ситуацию, который ребенок у меня каждый день, каждую ночь плачет, я к папе хочу, я домой хочу, говорит. Mesela ayrıca vatandaşlar yurttan çıkmak isteyen adamlara çıkarın oklar. Yurdu polnu terk edip adamlar gidecek böyle gelecek değerli şu yurda. Biz yurdumuzu, biz vatanımızı gowarýar. Ýöne başyna oturan bir gayratlar üçin biz kösenýär. Näçe sanak milyon, näçe milyon adam yurdu terk etdi. Oýanyň o halk oýanyň soňumuz gelip otyr, yurdumuz kez zatlaryň ýetine. Halk oýanyň soňumuz gelip otyr, yurdumuz kez zatlaryň ýetine. Halk oýanyň bu ne şaýrayda Nuri. bolýar. Zapis edýämi, näme edýämi bilemem. Vatandaşlar Неужели немножко совести нету? Неужели немножко жалости ни у кого нету? Vatandaşlar, давайте çıkın, habarlaşın men bilen. Ýazyň Telegram'a plan edeliň, bir zatlar edeliň o, bu bir gayratlaryň elinden wara, uje näçe ejeler aglaýar. Zulya doğumda mara olan bir eje o. Düşünýäňem moňam çagasy bar, olam eje, olam bir ayal, biriň ýollaşy. Düşünýäňem näme günäsi bar Zulya doğumyň, ha? Günäsi ýok ha. Näme ýalňyşlyk etdi onu ýurtdan çykarman bir ýollaşyny gowuşup bilmedýärler, ha? Haramlar bular mesaýdy otyn bular musulmançylyk isem ýok bularda. Adam käşilik ýok diýsen У нас уже психика не в порядке. Психика не в порядке, ничего не хочу. Müslümanlar beýtmeýär, müslüman adam merhemetli wyjdanly bolýar. Müslüman adam hiç açan bir çağasyny atasyz goýmaýar. Bular çağany atasyz goýup otyrlar. Gözüňde getirin. Näme gerek biz o, näme etmeli bizden başka sebäp? Тем более больной ребенок. Первый класс она должна была пойти. 1 год она пропустила. И еще в реабилитационный центр она ходила. Целый год она пропустила. Да, она, альхамдулиллах, лучше, чем раньше. Вот аутизм у нее лучше, чем раньше. Если на нее посмотришь, некоторые могут сказать, что нет у нее аутизма. Лучше не как раньше, потому что мы в реабилитационный центр ходили. Но есть какие-то моменты, которые она не понимает до сих пор. Поэтому ей нужно продолжать. А мы целый год пропустили. Şu migrasiya bilen milli hukukçuluk ikiňiz bar. И скучает по своим друзьям, подружкам. Школу хочет. Папе хочет. Каждый день плачет ребенок.
Неужели ни у кого совести нету? Migratsiya bilen milli hopsuluk etýär, ikisi biledi adam şunu. Ова, görýäňiz dämi? Эй, Шулва! Я вот это КНБ, или как там называется, я вот это пошла, сказала, я за брата не в ответе. Даже мама не может быть за него в ответе, потому что ему не 15-16 лет, не маленький ребенок. 40 с чем-то лет ему было, под 50 лет было, когда он уехал. Мы не в ответе за него. Я там тоже сказала это. Onu diýmek gerek gäle, onu aýtmak gerek gäle, onu kanun aýdýar, kanun aýdýar. 18 ýaşdan soň edin jenaýatyna her kim özü. Вот именно, вот именно. Edin jenaýat hem bolsa ol. Почему тогда нас держат в ответе за это? Siz şu zatlar şuna çeni goýulmadyňyz. Ana siziň ýalňyşyňyz. Öňürek gelip aýtmalyňyz. Maňa просто Потому что я покрытая, наверное, потому что мы намаз читаем, тоже нас считают такими, наверное. Namaz okuyan dinler deyip şunu yazardı koşulursun deyip görýän mi vatandaşlary ne cezalandyrışlaryny görýän mi hudaýsızlar. Migrasiýa bilen milli hukukçuluk siz edýäňiz öýlen şonu ikiňiz biledýäňiz şonu. Karamladal. Siziň edip oturan emme zatlarynyň habar gelip dura bize. Вы Организация Объединенных Наций ходили? Зуляпа, вам надо в ООН пойти. Вам нужно пойти в ООН и сказать, что вас держат в Туркменистане насильно из-за того, что вы ничего не нарушали. И причины указывают то, что, мол, ваш брат воевал в России. Вы должны объяснить ситуацию. Пойдите в Организацию Объединенных Наций. Это несправедливо. Харам. Он не в России воевал. Ну, тем более, где бы не воевал. Вот просто я вам говорю, вам нужно пойти в ООН. Обязательно ООН, Авармале. Это где, здесь? Здесь то же самое, наверное, как и в турецком посольстве. Туркмены работают, они не пытаются помочь даже. Знаете что? Я завтра суббота, я понедельник позвоню в ООН, в Ашхабад. Я возьму ваши контакты вашего мужа и поговорю с ними. Посмотрим. Может быть, даже здесь, в Нью-Йорке, есть Human Rights Watch. Я туда позвоню, иншаллах. Мы это решим, иншаллах, вопрос. Раз они не хотят, тогда будем через международные эти делать, организации. Ну, я думаю, в ООН позвонить это самый лучший вариант. Рассказать им. Ваша мать хочет покинуть страну, ее не разрешают, правильно? Я мужу говорила, чтобы он написал, но ему адвокат сказал то, что они ничего не будут делать. Ваша мать получила статус... Не поняла. Верно? Да. И ее не выпускают из страны? Ее не выпускают, да, они уже... Они не имеют права. Не знаю, то ли 3 года, как они получили статус переселенца. Сестре моей даже отказали, и отказ получил. Моя сестра тоже подала. Ваша мама татарка? Да. Все, они не имеют права. Они обязаны выпустить. Смотрите, братья... Она рождена в России. Я Арсен Шахунста аттыгымен таныянна шолары. Оларым көйвермежек колылар. Их тоже не хотели выпускать. Арсен Шахунстар вара. И они сказали, вы не имеете права нас держать. Я не туркмен, я армянин дейді. Соң чықырдылар олары. Мен личный өз білін күрлешкім өз айтты шейді. Здесь я говорю, я в Илатане миграции, я тоже сказала. Я говорю, я не туркменка, говорю. Зачем вы меня держите? А там мы не решаем, это не наше, пишите в этот. Ну, куда я только не писала, миграция отвечает, потому что они перехватывают просто. Я президенту тоже писала, телеграмму даже писала, и так письмо тоже. И вот это какой-то там президент так, и какой-то там этот Топоры. Диваны. Тоже писал, тоже миграция. Президентом диваны. Сестра моя тоже по маме, через маму подала
документы на статус переселенца, но ей отказали. Отказало кто? Здешнее, как его называется, Министерство иностранных дел. Здешнее. Görýän vatandaşlar bir mutmaňa söz berin Julia şu Nesefa Bey motor ära motor ştaýda bira Nesefa Bey Türkiýede görleýän Julia'da şu an Türkmenistandan görle otur vatandaşlar aramyza goşulyp agla otur çağatam ýanyna ödem keselli çıkacak bolýar gören oklar Türkmenistanyň bütün gromalaryna da hukuk goraje idaralarına da hat ýazan arda bilen ýüz tutan hiç ýelek ardasyna da çäre gören oklar ay ölseň öle ay diýen ýaly öz başyna öz akwalyny terk edip goýdular. Inha gelen derejesi bularyň wyjdanam şu üstesine de Zulia'nın bir erkek doğunu nemesi urşa gatnaşypmışmy, pradat bolupmy itol üniversitet Gazakstanda ýaşady diye men göremem daja diye. Şonuň diye eden nemesini ol urşdy ölüp durum diye. Indi diye şonu diye meni şoň esasında men saklap oturlar diye. Meniň etmedik zadym üçin meni cezalandyryp oturlar, çağamy cezalandyryp oturlar diye. Çağam meniň psikologiyam galmady diye her gün ağlaýas. Kakamda dursak olup diye. Bular ne hili sen talip bular musulmançylyk diýen de olun bu musulmançylyk bilen baglanşyk diýerler bu adam kärçiligi de söňe köpüler. Yani bir ateistden bolsaň adam kärçiligiň bolup biler ha. Ateist bolaw sen hiç Hudaýa inanmasaň. Oğlum göz üçün bar ýara oğlum namaz okuýar Mekke'ye gitti da etdi. Diýjek bolýan adam göz üçün näre aga musulmanyň isem ýok bu haramlar da. Olay adatır etmiyor o Müslümanlar o ağam näme o yalan gurrun mu yani näme kime gerek sen adamı o şolar ýaly halkyňa zulüm etjek boldan haram da bular metçide diňe haçan barar bilýärmi biz haçan metçide üýüşüň adamlar diýip çağırş edemizde şo öňüni almak üçin baryp namaza durarlar atak oňa da namaza ibadet edeýin maňlaýmy secde edeýin diýip barmaz bular şonu döndürmek üçin barar bular şey diýip metçide taýmasaň başga wagt barmy ýa ho Bulun yani o kak aydık geçti ya hersinin 5'ten 10'un jay, gyz, maşina bulun aladalar baýlyp. Häzir Zuliýan öýde maýdy otur, pulu bitýär şu zat bilýäs. Şola maýdy otur ýöne şu pulu bitýän zat şeýle de bitmelä diýe kanun esasynda da bitmelä diýe onu. Bu on soňam türmede däldir Zuliýa türmede o da şu türmeden baglanýan sen maňa Zuliýa. Evet Aşgabat'ta şu anda. Aşgabat'ta. Evet. Türmede diyor diyor yani hapishaneden mi bağlanıyorsun diye. Pardon Senin internetin çekmiyor ben de Türkmenistan diye anlamıyorum. Yok yani. Нет, конечно, и кто-то здесь написал devlet sırrını mı biliyorsun? Yok öyle bir şey. Yani hiçbir şey bilmiyorum. Hiçbir şey yok. Buradan gitmek istiyorum. Yemin ederim Allah bir daha buraya gelmek nasip etmesin. Ailem var burada. Sırf onlar için geldim zaten. Böyle yapıyorlar ki insan geri dönmeye korkuyor. Yani çocukluğunu özlüyor, o sokakları özlüyor olabilirsin. Ama gerçekten böyle yapıldıktan sonra bir daha geri dönmek istemiyor korkusundan insan. Görýäňiz hem vatandaşlar bir gaýdan adam gelen o. Näme bolýar adamlar? Näme üçin biz şu hala düşdük? Biz ejizäl o adamlar. Näme bolýar biz o? Neujeli şu derece bir namussuz bollukmy şu bir gayrat maşgaladan bir dinip bilmedik wara haramlardan wara bir. Я даже вот, допустим, вот из-за брата, допустим, вот это, мы тоже, например, допустим, вот как они нас тоже вот винят, типа, мы тоже в ответе, ну тогда мама тоже навсегда хочет уехать, навсегда, моя вся семья, здесь моих больше родственников нету, сестра есть, брат есть второй, потом племянники есть, и все. И я тоже замужем, я тоже больше не собираюсь возвращаться. Мама, они тоже хотят совсем уехать. Вот избавьтесь, отпустите нас, избавьтесь от нас тогда. Şulu adamlar näme Я это и в КНБ говорила. Taşar urda göýörenin bilen näme sen taşar urdan siyasata goşuljak adam ýok. Öz maşgalaryna goşup öz durmuşyň ýaşamak derdin. Buların aktivist değerli vatandaşlar. Да, больше ничего не хочу, я просто
Ya bunun önün У меня тем более ребенок больной, я здесь не могу ее анализ сдать. Уже 11 месяцев, я не знаю у нее кишечник в каком состоянии, я не знаю. И 2 раза ей плохо было. Вот я не преувеличиваю, в начале 2 раза ей плохо было. Зуля, я вам обещаю одну вещь. Если они вас не отпустят, я каждый раз, каждый в эфире буду замечать, что вот Зулю не отпускает, короче, gövörenoklar bir kanun işe oturuyorlar. Minen sakıcı ederin nekip olsa. Siz gövörmen, siz bir yalan Allah razı olsun. aktivistlere materyal verirsiniz şeydi. Başkalar da etmersiniz. Materyal verirsiniz. Tutname verirsiniz. Бидем Türkmence bilemok men. Некоторые слова знаю. Зуля türkmence гүрле говорят. Türkmence bilemok. Забыла, да, раньше я по-туркменски разговаривала, в туркменский садик ходила. Забыла уже. Adamlar. И не туркменка я. Görün. И здесь проходит 3 языка. Английский, русский и туркменский. Sveyna tutnama. Hiç şey kanunu vardı, bozmadı. Bu konuşmalar var. Göz olsun size, var ya. Yurda da gelecek geliye gaydım. Şeyden biz ilatımın sanını yitirip otuyoruz. Kaçan biz ayağa alacaktır vatandaşlar? Neyime gerek size o başka bundan beter? Neyime gerek? He? Kaçan da sizin öýüňize ot şunu gelersiniz, şonu gelersiniz, şonu da giç olar. Men bir daha sorayım Zulya, siz şol edaralara baranızda ya da düşünmesi periyod edipleri da talip. Baranızda şu migrasyonlu olsun, adalet ministerliği olsun, komitet olsun, tapağı yok. Baranızda derdiniz, aydanızda, скорее всего, siz ağlap gurrun veriyorsunuz. Я туда не ходила, я понимаю, когда на туркменском говорят, но отвечать не могу. Нет, я не ходила, я писала. Куда ходить, если ты не можешь до них, до главных достучаться? Ты их не видишь. Они по небу ходят. Простых людей они не принимают, я не знаю, как до звезд до них добраться, чтобы. Yani vatandaşlar asmanına geçiyorlar diye, men yaşalarım diye kapısını kakı bilemok, kimin kapısına varacağım bilemok, ne hat yazdım bulur diye. Единственное в Министерство иностранных дел я лично ходила, но также там я министра не видела. Никого не видела, никто и даже нормально не разговаривают. Они за людей, простых людей, они за людей не считают. Но вы все перед Аллахом, вот если вы смотрите, кто смотрит, все мы перед Аллахом равны. У кого даже деньги есть. Вы в бюрдуняда, вы не сможете сказать, у меня деньги есть. Я первый пройду или я пойду в рай. Вы это не сможете сказать. Вот это не забывайте, обердуняй. Вы садака делаете, вы только богатых зовете. Вы бедным не раздаете. Это меня не касается, но вы об этом не забывайте, что мы все перед Богом равны. Если вы верите в Аллаха, если вы делаете садака, значит вы верите в Аллаха. Но это садака для бедных, для нуждающихся. И вы так разговариваете, вы имеете деньги, вы с простыми людьми, вы нормально не разговариваете. Здесь во всех организациях так. Их не садака, их не курбанлык, их не хадж не будет принято. Понимаете? Не будет, потому что они все делают. Это я понимаю, они не понимают, поэтому я им это говорю. Это показуха все. Они все ради показухи делают. Валлахи биллахи, чтобы имя было. Хаджави Текеллем. Да, для выгоды. Они зовут таких же людей, у кого звание повыше или еще что-то. Вот это, у кого положение повыше. Они же таких зовут. Для выгоды они это делают. Görsünüz değerli vatandaşlar, görüyorsunuz. Yani bunların insafam yok, vicdanam yok. Ağlap otursa da, özünü hilaklese de, şular yalı vicdansızlar. Şul adamlara biz neyem için boyun olyas? Adamlar, eğer
Talip sesimiz какой-то номер написал, men can ettir, men düzeldeyin şunu говорит. Var lan can edin mesele yok. Siz arkayın can edin. Size kim neme yazan olsa can edin gepleşin. Sizlik neme hükümetin siz bilen derdem yok. Sizin hem hükümet bilen derdiniz yok. Sizin Вы bilen İslam yok. Если за деньги, не надо мне за деньги. Я никому не смогу доверить что-то сделать. Yok, Я президенту sesleniyorum. Yok, помогите, пожалуйста. Вы, если видите, слышите, через кого-то услышите, пожалуйста, помогите. Вы просто вам стоит сказать, отпустите ее и все. Kim pul soruyorsa bize aydın. Adını, familyasını. Посмотрите, как ваши работники работают, пожалуйста. Bak Nuri Aga bir şey Как diyor. ваши подчиненные работают. Везде взятки, везде деньги. Bir gayrat haramlar o bular o. Yurdumuz var, çiğnediler uje var. Görülen adamlar nida yüzleneceğim bilen oklar o. Buraya da vatandaşlar hem yerek bardım diye hiç gerek yok diye adamlar bize geliyor. Sebebi hükümetten derek yok. Biz o hükümetin derekine işlev atıyoruz o. Hakiki. Biz 100% aytıyor. Töle çıkacak bolsan говорит. Töle çıkacak bolsan. Почему я должна? Какой? Вот зачем я им должна платить? Вот за какое? За что? За что? Если у меня все в порядке, если они не имеют права меня держать, за что я должна? За что они не заслужили это, чтобы я им заплатила? Yok, onu gelip yüzünü açıp değilsin de şu töle pulunu çıkacak olsan diye erkek olsan gelle yüzün açıp değil şu tayda. Yiyeceksin ertir seni reşotkayı verir yalık edel seni. Yüzün açıp gelip değil, iyi bilen olsan. İyi bilmeyen. Prosto olur dinlemesene ya olur tağam. Şimdi senden hiç kim pula mal bilmeyen ben sana ayda. Tağam mal bilmeyen pulu. Onu alacak değilseler. Bir de ait adını, familyasını ver. Para sonrası olur. Dem olur maskarasını çıkaralı. Kim ay olur pul sorap. Neyme ona o vezife şon için verilim ay. Siz çıkarma için pul alıp koyulum olur o vezife. Ödem sen türmede değil, hapishanede değil. Nemçi seni öğren okulur. Türmede değil sen. Nemçi saklayalar beydi. Çağın bilen. Adamın hani kim gezin hukuku var da Türkmenistan'da. O nemçin alyanız. Türkmenistan'ın yukarı vezifeli hoca oyunları. Зуля, yüzünü aç. Yüzümü ne için açayım? Я до этого то ли в ноябре, то ли в декабре видео свое сняла zaten. И даже вот эти активистов тоже не знала. Просто сама сняла, сама президенту сесленdim. Просто сама и в своем ТикТоке я выложила это. И все распространили. Если хотите, можете Turkmen News там посмотреть. Orada yüzümem gözüküyor, gıyzımam var yanımda. Siz bilen bilelikte yine Nuriyeli Halikif var. Onun bu öğren okulur. Oğlum türmede oturup çıktı, cezasını çekti. Cezasını yok olmadı. Bir güne oturdu. Yani şonla da öğren okulur. Ona yine bir ceza verip oturuyorlar. Bol yani Nuriyeli Halikif'i siz çıksa gürler deyip yapılan niye diyen. Azuli yine ayıtta ayıtacaklardı. Bundan başka ne amayısına yurttaş olur. Burada gidenle de hiç sağda ayıt bileceklerdi yok. İlk gözük yurdun tarından bilen oğul. Özünün Ya cezasını çekti diyelim. Oo. Cezasını çekti diyelim, doğru mu? Cezasını çekti beyleki Nuriyeli Halik. Yani hiç öyle cezalı günahkar değil adamlar. Ne giden adamdan pul koyup atıyor. 90% atqa çıkıp yatıyor. Pulam yüzüne kaytarlanıyor. 300 dolar, 400 dolar her kim prosent alıp tavşırıyor o zaman. Edenle de otuyorlar o bunlar. Halkın depesine şanak duyuyorlar o. Halktan ulugummatlık yoktur o. Halktan ulugummatlık yoktur vatandaşlar. Neyle vallahi bir bu adamlar yurdu terk edip aydiyara gelecek gel o diye yurdu o. Görün ha o görün. Yürüyorsunuz. Yüzeli bir cink edin. Okma içinde var. Mene şu Amerika'da oturup canım yan yara var. Şu halkımın şu günde var. Oturuyor o. Talip. O. İçinde şu kov diye aydiyalar içinde var. Mesele yok. Şolar barsın Türk pasosu ve bariyalar. Görüyorlar kim prosent alıp geliyor. Kim karz alıp geliyorlar. Зуля, здравствуйте, Зуля. Зуля, здравствуйте. Алло. Здравствуйте.
Зуля, вы здесь сидите. Лучше вот вам надо буквально 10 минут зайти на электронную почту администрации президента России, составить письмо в электронном виде и отправить, приложить туда паспорт, копию паспорта мамы, копию свидетельства о рождении. И адресуйте это письмо туда. И все, вопрос, мне кажется, это буквально 3 рабочих дня, и вопрос закроется. Слушай. Браток, послушай меня, пожалуйста. Ты сейчас говоришь, да, тебе, когда ты вот говоришь Россия, тебе как-то не стыдно вот говорить Россия, когда у нас своя власть есть? Почему, когда у нас своя власть есть, мы должны стучаться в другую страну? Это же обидно, брат. Я не знаю, как это можно говорить? Я не знаю. Мне вот, например... Мы в российское посольство, да, мы в российском посольстве сказали, они сказали, мы вам визу дадим, но, говорит, мы не решаем, говорит, если вас не пускают в Туркмению, говорит, это не мы решаем, говорит. Но это попытка это, говорит, здесь вы решаете. Попробуйте. Говорит, говорит, что посольство... Я просила, когда я еще сама в Турции была, я за маму просила кого-то, кто был в России, знакомого, чтобы он написал, но там сказали, нет, мы, говорит, не решаем. Решат вам этот вопрос. Если Туркмения не пускает, это Туркмения, говорит, с Туркменией решать. Она гражданка России, родилась в России. Этот вопрос закроет вам. Попробуйте. Закроет вам. Она сейчас гражданка Туркмении, она же родилась в России, да. А вы можете сюда написать, какой у него почта есть? Какой почта? Я не помню. Такой почта есть, что ли? Электронной? Алиса вам поможет. Алису зайдите, вам администрация президента России наберите, и там все есть. Никаких проблем. Я в интернете почему-то смотрела, когда еще в Турции была, я в интернете смотрела, там есть, только могут писать, ну, я хотела Путину написать, там только могут граждане России писать. Хорошо, все, до свидания. Başka yerde çünkü ağzı dinleyen bolsa söýdip tutak gelmeýär. Görýäňiz vatandaşlar, Türkmenistanyň edaralary nol. Hemme edaralary nol. Nolum şoň ýany dolu bolup galýar. Adamlar sesini çıkırtýar, edaralar boş. Halkymyz naçar hala galdy. Näme etjek bundan beter vatandaşlar? Näme edýär? Näme etjekdir şu? Näme etjekdir? Bunça. Şu bir garaşsyz jurnalist diýip bir daýza çykýar da bilen maralarda TikTok. O da atmy daýdamy? Näme şu daýdan ady Saltanatçylyba? Ýurtda çykyp bilmän ýördi. Yok. Ola jurnalist. Miseret olayını jurnalist. Hani çıksa hükümeti yamanlayacaktır, kurulacaktır, alçaktır. O adır. Zuli o dela. Zuli özünün ana kocası var, Sefa Bey oturuyor. Çıksa kurulacak olsalar ana önkü çıkanlar kurulardılar der onu. Hem olur gaytam onlara da çıktılar normal ne işleri yok, rahatları yok, durmuşlar. Yaşap böyleler adamlar hem yurttaşlar. Bu bir gayratları var ha. Yo, men kinem çıkardılar olun iş olurlar ha. O sen ne edip çıkardın maşkalağını deyip gaytam şu hükümet Noryalık o şuha gitsinler deyip çıkaran olurlar men maşkalağını. Gaytam şunu şuha gitsinler rahat deyip. Bular var ha. Dine özlerini behbitli da dediler o. Mana ya Taydana Zuliya behbitli oluyor ya vatandaşa behbitli da dediler o. Bular şu değil mi? Yaman olsun şunu ziyan olsun deyse etkiler. Hazır Zuliyan çıkmanına hiç il behbit yok da bulara. Onun için buyuran oklar. Buyuran oklar sonuçta. Özlerine behbit yok ya. Biledim. Bilseler de o aktivist olsa, zat olsa buyururlar da danimay senin aktivist olsa yani buyurdular ay deyip kağam çokmada tıkoluyor üstüne. Öyle kanallarının üstü bilen. Yani Zuli'de onun yazat yok. Sonuçta takla oturuyorlar. Ağla oturuyorlar. Men çıkıbilen mok. Erme o duş bilen mok deyip. Bir maşkalanı var ha. Dinimizde de innervet görülen daha da maşkalanı pıtratmak. Maşkalanı dağıtmak. Şeytanın ol iblisen
öz şeytanına diyara şeytanlar gelip men şunu ettim men bunu ettim diýse diye biri gelip men şunu bir er ayal urşturdum bir ýerine şolar ayırdım diýse sen ne ingo işten edipsin diýip iblis diye öz ýan malya diyara şol ýal iblisin. Eğer Türkmenistan'a gel diysek näme ağam. Türkmенистан'a я мужа тоже приглашение этим, но не разрешили, не дали разрешение. Men vara, men şuun karoç häzir oturduğumda pikirlendim. Täze zada çıkmaly. Endi boldy endi inglizçe YouTube'da video çekip başlayacak inşallah. Gör dünya bilsinler. Nämeler bolup ber bizim Türkmenistanymyzda haramzadylar. Wara edem okdumyň. Şonu edeýin inşallah. Näme derlikine talipler Zulia Silvara Первое, Зуля, вы будете, я сделаю видеоролик на английском теперь, и вы будете первым моим видеороликом, вот причиной, иншаллах. Пусть международные организации, пусть все знают. Валлахи, я, иншаллах, birinci videom Zulia bilen edýän. Birinci video. Şonu şu maşkala suratını Allah vara Sefa Bey'den maşkala suratını Allah goýdanym şu maşkalany Türkmenistan hareket adatlygyny elinden alıp bir Türkiýede bir Türkmenistan'da şulara buyuran okuyup bara şular 5 kavatın içinde goýbermeseler da bir hepden içinde diýen şuňuzda bir hepden içinde şuňla çağır şulara azat etmeseler daway bilen özlerinden beter bolarlar. Oha bu haramlar var bu bir gayrat haramzady. Ha bular o dinamyz deýuslar bular. Vatan döňü we bular o emmi vatan döňü. Halk düşmanı. Men aýtdym bir material verirler diýip. Bir de material verirlerdi. Vatandaşlar şular ýalyk bir zatlaryňyz bar bolsa Türkmenistanda ýerde adalatsızlyk gabatlaşan bolsaňyz dawaýçy bize oklan. Meniň ingliz dilinde video çekjek inşallah. Allah'ın izni bilen bulary YouTube'da kanalda paylaşacak. Indi görer vatandaşlar. Indi täze urguna çykýar inşallah. Türkmen dili gutorda nedin ingliz diline hem de Türkmen dilim öz vatandaşlarymyz ýerde ingliz diline. Taparym rahat Türkmen başygynyň hem ölümini ingliz diline çekdim. Haramlar. Ölürsünüz inşallah. Selamun aleyküm, yaxşymysyňyz? Wa aleykümselam, yaxşı yaxşym bra. Ay bir gedeňe garaşdylar ýa-da täzeden alar täze. İngiliz dilini etmeli bulary международный arena çykarmaly. Täze wara biz Ediýas olindiňe Türkmenistanyň içinde uje täze zada çykmaly. İnşallah haýrlysy bolsun. Dogry aýtdym. Tamam, inglizçede dogry aýdýan. Dawaýçy men başlaýan inşallah inglizçe etmäni. Indiki videom YouTube'da inşallah ingliz dilinde boljakdyr. Maňa da urat menem onu YouTube'da menem goýjak. Bolýar YouTube'da paylaşar inşallah. Ay karamlar. Çok sağ olun, Allah razı olsun. İngilizce bilmiyoruz. Alt yazılı olursa iyi olur. Yok merak etmeyin, İngilizce yapacağım. Bütün inşallah dünya öğrensin, bilsin artık ne olup bittiğini. Yani Türkmence yapıyorduk da bu şerefsizlerle ancak böyle şey yapmasan yolu yok yani. Aşağıdan belki subtitre ortça geçirir. Hem ortun stoplarım görür hem düşünmeyen kalmaz sonra. Hem ortça Sağ olun, Allah razı olsun oraya. Amin abi. Amin. Teşekkür ederim. Her zaman zulme uğrayan mazlum insanlarındayız Allah'ın izniyle. İnşallah Allah Teala bize daha da hayırlı kılsın. Amin. Efendim abi. Abi ben eşimden çocuktan ayrı kalmanın ne demek olduğunu en iyi ben anlıyorum. Ben size söyleyeyim. En iyi ben anlıyorum. Ben 5 sene çektim bu çileyi. Abi bunlar insan görünüşündeki caniler var ya. Bunlar var ya, bunların insan olduğuna, insan görünüşte baktığın zaman böyle insan görünüşünde ama bunlar cani abi. Bunlar hiçbir dine uymayan, yani insansız, karaktersiz bir, sadece bu hayatta yaşayıp nefes israf eden kişiler abi. Bunları var ya, bunları ateş bile kabul etmez ya bunları, vallahi billahi. Nasıl ya? Nasıl hayat işte yaşıyorlar? Görüyorsun, biz de 11 aydır uğraşıyoruz yani, bilmiyorum. İnşallah bir çözüm bulabiliriz. İnşallah. İnşallah abi. Elimizden geleni yapacağız abi inşallah. Bakalım eğer madem bunlar inatlaşıyorlar, biz de bakalım inatlaşalım ne olacak. Nerede? Ama bunların yaptığı da gerçekten insanlık dışı yani. Böyle çocuk kaç yaşında abi? Çocuk 7 yaşına girecek. Geçen sene okula başlayacaktı. Çocuğum okulundan bile kaldı. Ya 7 yaşındaki çocuğu babası 8. ayda 7 yaşına giriyor.
Ya vatandaşlar görüngüne 7 yaşındaky çağany her gün kakam görürsün böyle ya deyip dur. Ya o çocuğun suçu ne ya? O çocuk Mektepten galy, mektepten 1 ýyl mektepten galy. Mektep ötmeli, şu ýyl mektebinden galy. Mektebe etiraz, rehabilitasiya görýärdi. Ondan 1 ýyl gitmedi. Ya. Başka keseli var. Ya Türkmence'de tsilakiye deniliyor. По-русски циляки и по-туркменски тоже циляки. Если хотите, в интернете зайдите, напишите, что такое циляки. Это безглютеновое питание, вынужденное. Там даже не то, что вот даже, как сказать, безглютеновый хлеб она должна кушать. Здесь, например, ей шоколад, ей мороженое нельзя, потому что во всем по-турецки чапраз булашма, на русском я не знаю, как это сказать. Я, например, свой хлеб, если я сижу, кушаю, я ее ничего не должна трогать. Я должна сполоснуть руки сначала свои, потом уже трогать ее еду. До такой степени это надо следить за этим. И вот я уже 11 месяцев, я не знаю, в каком состоянии кишечник у моего ребенка. Это болезнь, зайдите и посмотрите, умирают от этого люди. Это не шутки, не игрушки. Allah'ım yarabbim. La kuvvete illa billah. Görün vatandaşlar, görün o. Ne sizin arkadaşlı zamanınızda, altın asır zamanınızda, kahraman arkadaşlı serdarınız zamanısında bir çağanı ölüme terk edip bilecek kup avanı otuyor şu vakt. Ne suutnama size. Görün vatandaşlar, görün. Sizin hem çağalarınız var, sizin hem ne mi fikir ediyorsunuz? Şu geleceğinin başına gelen ertirsinin başına gelmedi fikir ediyorsunuz ya. Belanın körüngsün yanından geç gider et yani. Hiç kiloya fikir etmeyin. Şu gün Zule doğulmadan başına gelenler ertirsinin başına gelir. Bunun suutnama köp olanlar yani. Her bir adamın başına gelip bilir yöne vicdansız olmayın. Adamçılığını yitirmeyin o. Biz duygudaş olmalı birimize. Adamçılık gitti mi ne mi o adamçılığını yitirdi mi şu derece bir gayrat bolmalıyın da o. Haramlar hükümeti işleyen haramlar var içinde, kovlarım var. Köpüsü haram bularım. Bular çağlar da atları köpüsünün ne mesela makar diyeli. Maşkalasının 3 tane adam yok oldu. Yağ zat oğurlap verin haram zadı. Yaşka yağ düzeyini edip verenler. Allah Teala göz görküzü haramçılık eden için 3 tane çağa 3 tane adam yok oldu maşkalasından. Mesela kopuzluktan işleyen adam. Ayalı çağlar hemmesi yok oldu. Buraya da kaldı. Allah Teala göz görküzü. Bunlar kör oluyorlar. Kör dehin. Gözlü kör, bloklu kör, lal, hemme zat bular. Düşünüyor musun? Yani biz kerem değil, lalam değil. Düşünüyor musun? Biz adam. Bize bu dünya kengizikli değil, biz ahiret için ılgap verir. Onun için bize şu dünyada zulme uğran adamlar için ılgayaz. Gayret edin vatandaşlar, şu haramlar için birleşelim, görüşelim şunlar ulan. Her biriniz bir adama kim görmeyin, davayçı birleşelim, Telegram'dan yazın bana, görüşelim, plan edelim. Bunları ayırmanın vakti geldi vatandaşlar. Yoksa bunlar var, kanımız işlettir haramlar. Deret Şülefiri Türkmenistan'ın gatı yokoru vedipeli adamlar görüyor vatandaşlar. Havarımız yok diyme hakkınız yok. Havarımız yok, bilemiz yoktuk, eşitmedik diyme hakkınız yok. Siz tağam sıktırmanı görüyorsunuz. Suutnama gerek mi? Suutnama. Dekdün menin şu yanlışmadım 2000 patpişlikli kanalım şu 2000 patpişlikli kanalım bilen yarım milyonluk patpişlikli Murat Molla'nın bir videosunu görkezdim. Näme diýdim? Türkiye işlemene gidecek, pul kazanacak zat diyen videosunu. İna suutnama. Bir mut ekran olduyn. Ayırdıptırlar eýem o videonu. Eýem ayırdıptırlar. İna. Yok vatandaşlar şu video. İna kanaly. Yok eýem. Türkiye işleýär diýip dünüň efir göreniniz bağ bolsa men YouTube'da da koydum. Şuun görün. Şotaýda aýdandadım. Doğruda adaydıktır diýdim Murat bollu. Hakykatdan ömrümüz şol boldu diýdim. Video gelýär işlemene aýna oğlum bollu, inha gyýdym bollu, öýermeli video gelýär. Şo videosunu ýam aýyrdypdyrlar. Inha ýok şo video. Deretde göräýin. 2000 patpişlikli kanalym bilen 500 000 yarım milyonluk patpişlikli kanala jaň edip aýra şo videoňy diýsem aýyrjak adam däl şo. Ýöne biz agladyk. Biziň aýdan zadymyzam hükümetin politikasyna, siyasatyna garşy bolansoň muňa da aýyrtdyrypdyrlar. Inni
Siz şular ýalyk täsirli bolsaňyz, Zuulya gelnejeňem ine şu wagt hakiki nemesini gördüňiz, eşitdiňiz, özüňiz hem izarlap otyrsyňyz. Şuňa çäre görmeseňiz, birinji etjek çykyşymyz ingliz diline Zuulya gelnejeň maşgalasynyň suratyny goýup, talip şu arada çykyşlar edip inni. Men 100% edýän, inşallah bir hepden içinde edýän özüm. Allah'ın izni bilen. Bolýa siz çıkarmaň. Çıkarmaň, biziň emetçimiz için öňümizdedir ýani. Ola biram men Türkmenwaşyň öz agdy bilen şu bolan wakalara bir sanak neme diňletjek. Staýda öz halkyny köseýän adamlar barada aýdýa. Öz halkyny nädip kösäp bilýär diýär-de. Şunu bir diňläliň watandaşlar. Böyle zat kurdular, ağlam. Hiç düşünülemez. Türkmen halkını ya da Türkmen sahabalarını aşırı horlap, bayacak oluyor ya da sonundan bir devlet oluyor. Ben gönlümde prokurorun bana hiç düşünüp bilem zok bilem. Öz Türkmen halkyny horlap, şulary ýalak günlere salyp, şoluň üstü bilen bayajak bolýan organ işgärlerine hiç düşünüp bilem zok. Hakykatdanam. Awa. Öz Türkmen halkyny horlap edýäňiz. Ina da suutnamasy inha Zuulya gelneje Türkmenistandan bize goşulup otyr we aýdýan sözlerini gözi ýaşdy gurrun berýär. Çağasynyň diline terjime boljak bolýar. Bizi düşündürjek bolýar. Çağasy her un kakam görürsün belýär diýe. Siziň näme hakyňyz bar? Bir maşgalanyň çağalaryny şeýdip bir-birinden aýyrmaga. Menem çekdim şo zatlar, siz sebäpli haramzadalar. 5 ýyl siz sebäpli menem maşgalama duşup bilmän gezdim. Ýollar ýapyp goýduňyz pandemiýa diýen bolup, bahana bilen, ol adamlara salmadyňyz wagty bilen. Ina görşüňiz ýaly. Türkmenistanda bolýan zatlar şular watandaşlar. Tökmet bam şutaýdy. Ya öte geçen yerimiz bam aýdan zadymyzda. Öte geçen yerimiz bam aýdyň özüňiz. Bir ýerde şunu gatyrak aýtdyň ýa-da üstüne goşup aýtdyň diýen yerimiz bamy? Yok. Şuna möde migrasiýa gullugy bilen Türkmenistanyň milli howpsuzlygy ikisi iki edare edýär. Muňa içeri işler hem dahil däl, prokuratura da dahil däl. Migrasiýa gullugy biram milli howpsuzlyk ministrligi. Oňa mesas sebäbi Zuulyanyň bir dogan garnaşy urşa gatnaşypdyr şo taýda da ölüpdir bolýan. Bulam namaz okaýa bolşuna Zuulya namaz okat dinar näme ananjy onky näme üçin oňa garşýaňyz? Dinar bolan bilen öz maşgalasyna gowuşmak isleýärdiňiz. Urşa gidip biler. Ay, onu diýjek bolsak, onu pıçak bilen adama öldürýärler. Onu pıçaklaram ýygyny alyň. Gojalyklaryň içinde. Hani suçun bireysellik ilkesi? Suç bireysel değil mi yani bir cenayet bolan bolsa, şol bir adam eden bolsa, şoňa bolmaly hem kanun. Siz näme üçin onu umumlaşdyrýaňyz? Näme üçin umumlaşdyrýaňyz onu? Onu garşmadygam içine salyp, oljagyň içine salyp barsyn bile ceza berip otyrsyňyz. Ine ýa Türkmen başa maýdyk geç şonu 2006-njy ýylda bolan waka. Näme üçin beýdýäňiz? Han kanun nirde onu? Kanuny kim goramaly beýdip? Berdim Muhammedowler sizi goraňyz. Sizleriň aý gorajak zadyňyz ýok biz aýdamasak. Aýy şunu biz aýtmaly aslında seretsen şunu ýurduň içinde şu Zuulya gelneje ardyny aýdyp biljek ýeri bolsa siz diňlärdiňiz, ederdiňiz da çöderdiňiz da şuna çenni. Olan beýdip efire de gelmezdi. Şun şuurunlarım bolmazdy şu taýda. Nuri, o seret bula adamlar var birinjilik bilen başka millet onu saklap bilmeýär ýurtda zoralan bilýärmi? Конечно, o bir pasport çalışmana gelip puşman ettirip oturýarlar bular. Seret Rossiýa, Tatar diýär, Tatarstan ýerde Rossiýada doğru hem arkin şota gidip bilýär yani. Aýdyp şahhunslar şolary terk edip gitdiler de Türkmenistany ýadyňda düşýärmi? Adar berdiler şahhunslara da adetler olum terk etdi gitti hemme maşgalat ol gaýtdylar. Soňam näme etdiler bular samsyklar pul berip indi ýurda getirtdiler. Ol arada geldi ýurda geldi Türkmenistana konsert berdi ýadyňda düşýärmi? Näme diýme o wala? Ne soňgot işgäri şahhunsda bütün dünýä tanaýar Amerikada gelýär berdi konsertler berip otyrýar.
Şolar ýaly adamyny ýurtdan gider ýaly etdiler o. Hiç kim galmaýa ýurtda, ne sungot işgäri, ne doktorlar, zatlar, normal özüne güwniýetlen adama galmaýa. Ay mene ýaş istemerdim men çağamyň şolar diktatura bir döwletde ýaşamagyny. Haýsy biriňiz istersiňiz? Her kim öz çağız üçin dünýädäki hemme zadyň gowusyny dileýär. Diýär ki men niýe kösendim goý çağam kösenmesin. Sen çağanyň Türkmenistana kösenmeni istersiňmi? Ýok. Ne suutname size? Daway birleşelim, bu haramlar aýralyň, bi gaýratlar bara. Tükürümüze ogyasy bolar o, tükürümüze. Aýdy ben ora. Zuhul'e gelince Sefa Bey sizleri geldiğiniz için çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. İnşallah duymuşlardır. İnşallah kısa zamanda çare olurlar diye düşünüyorum. Olmazlarsa da İnşallah, inşallah. sakız yaparız artık bu konuyu. Çünkü gerçekten şu an Zuhulya Hanım Türkmenistan'dan bizim aramıza katılarak çok büyük cesaret gösteriyor zaten. Normalde bu yayını Türkmenistan'da izlemek bile yasak. Ki gelip konuşuyor, ediyor. Yani bundan sonra bizim Zuhulya Hanım'a sahip çıkmak bizim borcumuzdur. Yani. Allah'tan başka kimseden korkum yoktur. İnşallah. Olması gereken de böyle zaten. Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederiz. Amin amin. Abi ben İngilizce yapacağım inşallah videoyu. Gerisini konuşuruz abi. WhatsApp'tan konuşuruz abi. İnşallah. Tamam Talip. Teşekkür ederim. Eyvallah abi bir şey değil. İnşallah Allah'ın izniyle kavuşursun. Eyvallah. Sağ olun. İnşallah. Amin. Allah razı olsun. İnşallah. Çok sağ olun. Allah'a emanet olun. Sağ olun. Siz de Allah'a emanet olun. Sağ olun abi. Nur ağa. Ha. Men diýen, şular adamlaryň alkyşy, doga dilegi biziň işimizi öňe sürýär. Madama bilýän işimizi ilerleýär. Sebäbi adam görýärmi? Juma güni doga dilegi alýar adamlardan. Biz sebäbi halk üçin edýäs. Allah Taala da biziň ýolumuzy açýar. İnşallah Nur ağa men sana bir daha da aýdyn amam. Günne ağzından 50-60 tane adamına telegramdan ýazýar. Günne ýazýarlar agam. Allah daha da berketlensin. Teret ön kısa par men 700 tane adam dedim. Şu wagt bara entek men video çekmäkem halky ýüzlenme uje müňe ýetdi agam. Wallahi diýen men sana müňe ýetdi agam. Men sonra katyrlar. Karandadylar. Siz aýdyp otyryň inşallah siz barak görersiňiz entek. Nämeler boljagyny özüňiz göresiň. Şu ýyl inşallah siz soňuza çykarsa Allahyň izni bilen. Yaman kän adam çykýar o. Özüm informasiýa da paýlayan haýsy. Talip diye bu haramlar şeýitdi, beýtdi diýip yaman kän adamyň guyrugyna basypdyrlar bara. Yaman kän adamyň argy alypdyr bulardan. Allapdyrlar, bilýärmi? Ay, karoçy yaman kän edipdirler, bilýärmi? Bu adamlar polybom bir güne ayagalar inşallah. Olgunam ýakyndyr diýip umyd edýändim. İnşallah. Yetini bir soňuna gelmesek bara. Görüşüňiz ýaly ýany adamlar. Men ýaňy Safarmurat Niyaz suňam öz sesi bilen size ýetirdim. Şonuň eden ýygynyna aýdan zatlaryny aýdýas bizem. Biz ne dönük, biz ne watany satdyk, biz halkymyzyň ýanyna, halkymyzyň derdi bilen. Şuny Türkmen waşy şo ýygnakda äýleden olsa biziň gürrüňlerimiz bilen kwapdaş gelýär görüşüňiz ýaly. Haramçylyk etmäň diýär. Paraforluk etmäň diýär. Edenettilik etmäň diýär. Şonu Türkmen waşam diýär. Haramçylykdan doýma ýokdur diýär. Şonu edip şu wagt kösä oturlar. Ana ýanky Zuhulya gelince 100% pul üçin saklanýar. Başga näme? Pul aljak bolýarlar. Bilýärler işte Türk kocası var. Ha tamam para gönderir 10 bin 15 bin dolar. Ondan sonra biz de bunu çıkarırız. Hırsızlar. Doymadınız be. Bir doymadınız anasını satayım ya. Bir doymadınız daha. Ekranı birazcık oldu. Ünitede gelecek illeşler gelin. Gürlöjüňiz aýtsaňyz bari bolsa, başka da çıkıp bilmeýänleriniz bari bolsa gelin aydın vatandaşlar. Bu gidiş değer yolunda aydayın. Bu gidiş değer vatandaşlar.
Açacak mısınız? Kaplan, Sanam Yusupova, Nurvelli, Kemal. Ve beddua okuyatıyorlar. Yamanlık nahar yedim Bütün halk var size karınca okuyatıyor. Karınca ediyor. Dilek dua ediyor. Haram tohumu Aman köp var. nahar yedim. Çişip gitti karnım. Canım apam kan. Evet, Çişkiden de olsa birazcık ayak kaldırıp yatmasan bolmayacaktı. Kema dostumuz burada aytacak diye de Talip Ural. Saatini karşı oturuyor. Şu yurt dışına çıkmak ya içindeki hava yollarda olur mu mesela? Daha sonra Aşgabat 4 reis var biliyor musun? Samolyot. Şurası dağır yatan bir Aşgabat'a getirmek olsa bilet. Daydan. Bilet yok. Bir ayonundan alıp oluyor. Ya biletler dağıtır biletler brat. Evet, ştaydan yurt dışındaki iyileştirme seslenýär. Allah şayadım olsun şu yıl bir hareket bolacaktır. Haýyş eden hemmeňe Türkmenistana gaýdyp başlan ýuwaş-ýuwaşdan. Şu wagtdan gaýdyp başlan ki ertir berün wagt golaýlaryna gaýtsaňyz sizi gözlegi alarlar, ýani uçýarda alarlar da. Şu wagtdan gaýdyp başlan. Şu ýylyň soňuna çyn hareket bolajakdyr. Wallahi billahi men size hakykatdan aýdýan. Allah şaýatdyr şu ýyl hareket bolýar Türkmenistanda. 100% gaýdyň ýuwaş-ýuwaş. Adamlar var yurdun içinden çıkacak olayan adamlar. Davayt hemmeňiz yurt taşynaklar size öýdünýär. Gaýdyň Türkmenistan'a. Gaýdyň gaýrat edin de. Men näste 100% aýdyp otyr şu wagt. Şu ýyl 100% daşy gyş gelmäke hareket boljakdyr. Gaýrat edin, gaýdyň Türkmenistan'a gaýdyň. Davayt hakykatdan yurduny, watanyny, halkyny gowurýanlar, gaýdyň ýurda gaýdyň. Şu wagtdan gaýdyp başlan. Galip diyen olsa vatandaşlar burada bazı yöneyi açmaz. Men Allah'ımı okudu, men bir direk çıklayacağım, yetirem Türkmenistan'a gaydın, vardın deyip. Friend, dost, all money sense. Ekiye girdiniz. Gaydın Türkmenistan. Aha. Gaydı otuyorun, gayrat edin, gaydı verin. Şu yıl ayak alacaktır. Doğanlar, eceler, cigiler, hemmeňe de seslenýän. Şu aktif hareket bolajaktır, ayak almak planı var. Adam tayarlanykly, konkretna tayarlaş gidip otyr. Assalamu alaikum. Aleykümselam. Hayırlı Türkmenistan ýoluşuşdan. Umut bu Talip. Nur olmay. Allah şükür olmuyor ýagdaýlar. Gışa yetmeýän inşallah. Sağ olam, gollayan minnettar amca. Kaydı verin ýuwaş. Kayıtmadan amar ey Talip edin kayıtmadan ami kingden alýarlar ne diýip boldy Nuri ki Aray oýnap ýersene dal beňdi. Soňa ýubaşlar alma, soňa birinji bilen ýubaş taşjaklar bolýar. Ya. Ýager başladylar ho gorkup. Gorkup ýager ýalar o başga. Ýotuda gaýrat bar, almak näme aňarda dursun. Men saçmyň gylny. Wa mene serona gatnaýan ýurda bolanýan opşman. Sağ olam, gollayan. Owa men aýtdym ha, tak maňa uje olanlar da atar çykyp otyr. Başga ýurtlardaky olanlar da atlar. Dawa ýagam bir edeliň diýe gaýdalyň ýuwaş-ýuwaşdan da atdyp. Şoň gün aýtýan ýuwaş-ýuwaşdan gaýdyň. Türkmenistana baran wagtyňyz telefonuny taşyp gedin. Ýurda gireňiz, telefonuny da atdyň barlasalar, ruhsat çykmasyn. Telefonu taşyp gedin. Taşyp gedýäňiz gireňiz ýurdun içine. Sonra Kemal, ya fayda mikrofonu, Kemal. Ya. Yurdun içine baranıňyzda telefonuny polностью прошивка edip barın. Polностью перезагрузка edýäňiz içiniň hemme zadyny polýaňyz. Soň tak bilýäňiz da Telegrammy zadymy hemme zadyny. Bolýar arkaýyn barın. İnşallah hareket boljakdyr şu ýyl. Wallahi diýen billahi şu ýyl hareket bolýar. Talip düýünmi bir gepledi çykyş etdi bir 10 minut ýalakdan. Amerika näme ýapypdyr gerçi diýe şulaýyň aýyny kaýan aýagyna diýe aýagy almalyýar näme diýe. Sizem olaram. Yok, olar ýallat ýok brat. Amerika ýapdy sebäbi Türkmenistandan gelýän adamlar. Amerika gelýärler bolýan, gaýdan oklar. Immigrasiýon kanuny bozýarlar şonuň üçin, başga sebäp ýok. Ýöne aýtjak bolýan adam ýurdumuzy halat etmeň wagty geldi watandaşlar. Dawaýçy birleşeliň bul haram tohumu wara. Kanun esasyna jogapkärçilik çekelin. İnşallah şoňa baryp otyr emmedat. Şu ýyl 100% Türkmenistanyň içinde
Namard adam bolayın bolmasa şu yıl var ha. Şemme halk olup yüzüme tüykürün. Eğer de yalan söylesem şu yıl hareket bolmasa yüzüme tüyküren meni halk olup. Mesela seriyoz aydı otuyor. Şu yıl erkek yalan etken. Ne şu 420 tane adam otuyor. Bolmasa talip namarsın sen diye. Yani şu yıl hareket bolyar yurdun içinde. Bilin şunu. Adamlar konkretno tayar olatıyor yurdun içinde. Yadattılar uca haramlar o. Daydalar, garry daydalar çeni jaň edip talip çanýa skavorotka bilen oklaw bilen çykjak diýär o. Oklaw bilen çykjak diýär. Talip, yeni bir zat bady bereli şulary illeşlemede. Eger watandaşlar maksadyny amala aşsa, şu haramzadalaryň bir giden jaýlary bar. Ine men ýaňa okap berdim. 41 sanak jaý baş prokuror Gurbanov tutulanno 41 sanak öýü bar elinden alýar. Bizem şularyň öýlerini elinden alsak näme der Talip? Öýlerini elinden alsak. Yetim yeterlere mikrofonu yapaýyn gurulmaýan. Bäh. Şolun jaýlaryny alyp jaýsyz öwsüz uzarsız gezip görün. Üst-üstüne ýaşap görenler bar. Şolary beres inşallah. Seredin. Men muny näme üçin diýen? Men şunu Türkmen waşam etdi. Türkmen waşa sag bolsun aýdan. Ene şonu ýaly güýçli hereket şowat eden üçin seredin na. Betirwede hanakmetin zaýdy allyk şoňany. Jeda eden üçin. Onka 25 maşgalar çağany ýerleşdirdiler. Baltly grup emedi radiolarga garamaýar. 25 adamly maşgalany ýerleşdirdik şo taýyk diýe. Han Ahmediň jaýyny alyp diýe. Soň Gurbanowyň jaýyny alýa. Onu näme dellitek diýe ay muňa diýe bir daşar ýurtly birine sataýsak mı kak diýdik diýe ilki diýdiler diýe. Ýykman liseň ýykmany da düzen oklar şeýle bir bedegli edip salypdyr diýe da. Ýok, şonam ýene ulu hojalykly çağaly köp çağaly maşgalalara beriň ýaşatyn şolar diýip mätäşlere beripdir. Türkmen waşy inha. Näme üçin şolon gelýän däp desturyny etmediler. Şunu üçin hi gördüňizmi, eşitdiňizmi şolar ýaly garip asarlara, ýetim hosarlara eçkanny gördüňizmi? Arkada fondu bilen, dadı bilen. Yok. Ine. Şoňaryň diýen dönerak aýtdy diýe taşar ýurtlarda taýmalar katmy bereglenen, katmy döwmäge da gynanýarlar. Şu haramzada rejimiň uğurlap salan jaýlaryny distriktine döwmäne de dözmeýän. Şolary ýöne netip bolsa, garip ýeser maşgalalara dagadyr inşallah. Şolary ýaşar şo taýda. Sizler ýaşarsınız. Uğur kezzaplar ýaşatmak şotaýda. 100% vatandaşlar 100%. O zatlar bardy şüphe ýokdur. Normalny bir hökümet gelsin, prezident, normalny gowja bir prezident gelsin, ýöne mesele seriyoz aýtýan, ýurdun içinde hereket bardyr, adamlar pikir etmeýän. Men ýönemene gürlemeýän şu zady. Sebäbi biziň ýurdumyzyň içinde de gatken adamlarymyz bar. Şoň üçin çağırış edip oturýan inşallah wizyada çekçekdir netip bolsa ýakyn wagtda. Yurttaşlarlaryň hemmesi Türkmenistana gaýtmaly we netip bolsa aýaga almaly wagtdan iň gysga wagtda aýdyljakdyr ýagny. Şoňa baryp oturýanmyz. Şonu bilin boldy, başga variant ýok. Şeýanmy ýoksa soňly ýok bu zatlaryň. Vatanymyzy düzeltmeli. Başga variant ýok. Vatandaşlar köklü reformalar başlar. Ödem diňe halk bähbitli bolar bu reformalar. Siz bähbitli bolar. Adamlar şoň üçin çağırışları hükman ulok asın ve birek ýanyna duralım. Biz sizi de düşünýäs. Äder ýurdun içinde ýeke bolup birek inanmaz ýala getdiler. O uğur kezzaplar özleriniň şäriklerini köpeltdiler. Dänim häzir meni satsaň menem seni satar ne diýýär. Ol kiçirek maly uğurluklary artık biz başardığımızdan adamlar türme salmajak bolýar vatandaşlar. Başardığımızdan türme bilen adamlar düzeltmeň tarapdar däl. Men şo zatlary ýalňyş diýip hasaplaýan. Elimizden gelen näme sistema şu häzir şu uğurlugyň içinde oturan prokuror, hakim, minister, şolaň dogan garnaşlary bulaşansyňyz düşünýäs. Ýöne halk aýaga galanny halkyň ýanyna durun. Garşysynda durup öz günüňizi hasan beter kynlaşdyrma. Men size aýdyn. Hasan beter kynlaşdyrma. Bağışlamaly ýerine bağışlamalan bolar. Geçen geçti etmelen bolar belki. Ýöne şundan soň konkretna
paraxorluğa, korrupsiýa ýol berilmez inşallah. Ve adalet gelir, dinlik gelir inşallah vatandaşlar. Daşary ýurtda kyýalak bilýän bir sayt gurart inşallah internetde platforma döredär şo taýda arda şikayet bölümi kimin näme problemasy bar bolsa şo taýyk baryp bilýän ýürüýte halk bilen işlemeli. Şolary zatlar ediljekdir ha. Hemme zat Ýewropada kyýalak, Amerikada kyýalak eder inşallah. Bu sistemany düýbünden aýyrmaly. Başka variant ýokdur. Pikir etmeň orf geler, zat geler diýip biziň arkamyzda halk bar. Biziň arkamyzda waýenler dur. Waýenlerin içinden yaman kän adam bar. Çıkan da dedin maňa talipçanjyym diye ýadydyk diye ittisan we bizde ýok diye. Ýaşaýyş däl diye. Bir günem dinç beren oklar, işläp bolan ok diye, aýlyk ýeten ok diye, jaý ýok, zat ýok. Problema kän vatandaşlar. Şonuň üçin aýtýan häzir seredersiňiz, bize garşy ýadyr efirler açylyp başlar, şol hereketi ýatyrmak üçin ýöne elinden gelen etsinler. Siziňem inşallah wagtyňyz gelende ýakaňdan tutar Allahyň izni bilen. Ýöne biz şu rejimi ýyksak siz Türkmenistany aýaňyza erkek ýalyk basmaýaňyz biriňizem. Lişne men size söz berýän Allahyň izni bilen. Bize garşy hereket edýänler biriňizden aýagy basıp bilmeýäňiz. Olara nomenklaturny opozisiýa diýilýär, Talip. Olara nomenklaturny opozisiýa diýilýär. Olar hamala opozisiýa bolup, göreşýän ýalyk bolup, aslına seretsen rejimi gulluk edýän adamlar bolýarlar. Çünkü eger şeýle bolmasa, biziň aýagymyzdan näme üçin asylşsyn ki? Biziň ýolumyz bir, dawamyz bir, derdimiz bir, näme üçin asylşýarlar? Biz şunu oturup oňa kese gatdykmy? Biziň bar derdimiz rejim boldy, şo ýurdun içindäki halk boldy, halkyň derdi boldy. Näme üçin bular özlerine şo ýol saýlamadylar? Oturdular da maňa ýene de diýýärler sen maşgalaňy näde çykardyň? Men Allahyň öňünde söz berýän size. Bak Allah şahyat bolsun, Allah'a yemin edýän. Bir adamyny ýeke ýerde satan bolsam, ýa şu ýolly goýup şo haramzady hökümeti rejimi beren bolsam, Allah meni etgire çykarmasyn. Allahyň öňünde söz berýän. Maşgalamy çykarmak üçin men hökümet bilen alaga ýapylan adam däl men insan adam ol. Başarýan bolsam onu hökümetiň içinde galyp ýurtda ýaşardym da. Şo zatlar başarýan bolsam. Tak Nuri. Baylan elini işledim. Şolary ýallaklyk etmedim men wara. Nuri, biziň arkamyzda halk bar o. Bulan halk kime inanjany gowulýar. Şonuň üçin men aýdyp otyryn size. Müňden geçdi o maňa çykan adamlar. Men 100% diýen. Şu gezek 100% variant ýokdur vatandaşlar. Uje müňden geçdi. Häzir video çeksem näçe müňe ýetjegi belli däl. Adamlar gördüler, bildiler, analiz etdiler. Bizi Allah'a şükür tanıyalar yurdun içinden, şäherden gyzyklanıp bilersiňiz. Men barada, yani men maşgalam barada. Yani özüňden bilýäňiz da näçe wagtdan beri çykyş et gelýär. Yurdun içinden bar adamlar, garlar var, zatlar var, çykçaklar. Şonuň üçin variant ýok vatandaşlar. Şu ýyl 100% aýaga almalylar. Men wara ýürekden aýdýan şu sözleri. Pikir etmän, haýp etjek bol, bar etjek bol däl. Ýüregimden aýdýan. Başka variant yok. Ayağa almak başka bolly. Yurda gaydın. Yurda gaydın. Okuyan Ay Sultan okuyan. Hükman okuyan. Şunu ýertir jogap berjek. Yıkılmacak ýalakdyr adamlar. Men size bir daha daýdyn. Türkmen telewiziýasyny görseň, ya prezident Berdimuhammedow görseňiz, Serdar görseňiz, bir ýygnakdan bir ýygnaga barýanlar, öňüne bir giden nemeler garşy alýanlar. Yıkılmacak ýalakdyr vatandaşlar. Men size aýdyn, ol pakazuk olur, size allatmasın. O pakazuk olur. Yani başarası adam yıkılmacak ýalakdy. Daşy waýennisi bilen söwüşüp näçe müň adamyny gyrdy şol. Yıkılly terowna şol. Yıkıllyň soňunda. Ýene bir aýtjak adam bar Nuraga. Şu hereketde bolan adamlar, janyny ortaga goýup göreşjek adamlar ertir berýän bu hökümet ýykylanda Türkmenistanyň içinde uly wezipelere, ýani öňden halk üçin, watan üçin janyny ortaga goýan adamlar hökmany suratda wad ediljekdir ýani, silanjakdyr, onu ýatdan çykarma. O barada hiç kim şüpheňiz bolmasyn. Janyny ortaga goýup çykan adamlar mydama başymyzyň üstüne ýeri bar. Şo barada hiç kim şüpheňiz bolmasyn. Bu hökümeti ýykmak bize galy. Gurmagam inşallah bize galy Allahyň izni bilen. Täze hökümeti. Planlarymyzdan bar inşallah, pikir etmän plan ýok zat diýip. Wagt saady gelen hemme zat ýüze çykjakdyr. Halkyň özü saýlar prezidentim zadym. Nesip bolsa ýene öňkü opozisiýerlerden, öňkü çynowniklardan hiç birine grada golaýna da getirmer. Men size söz berýän inşallah. Gerek ýalanlar. Talip gelsinler. Bize gerek ýa. Baratmy onu hasap bererler, gelsinler, eden öňkü arhivlerini açar,
Ne marki wa bolsa. Gürleýärler ha. Cevap bererler. Lüstratsa diýämi, näme diýämi? Hasap mesele ýok. Menem açaryn, talibam açar, semmemiz bir özümizin künen bir görkezler. Näme şu wagtky rejim bilen işleşipdirsmi, işleşmändirsmi? Çyksynlar, aýtsynlar, gorkymyz ýok biziň. Mesele ýok. Biz ova doказать etsinler любой wagty bir adam satan bolsak, aýdan bolsak. Problema da любой yüzleşmäne taýýar. Hiç mesele ýok biziň. O ya hökümetiň bir köpüğini uğurlapdyrsmy? O biz ya tapak çalıp rejimi güçlendiripdirsmi? Hasabyny berers, mesele ýok. Şunu çenni berk gelýär Hudağa şükür. Tagam biz ýydymyzdan gorkymyz bolsady, biz bu ýola çykmazdyk watandaşlar. Ýydymyzdan gorkymyz ýok. Allah jan öňümüzi gowetsin, soňumyzy gowetsin esasy. Ýydymyzdan geçen günümüz Hudağa şükür gorkymyz ýok. Tökmet atjaňyzmy? Eger bilmesek ýa-da tapmasak fake accountlardan ne diýäňiz? Allah görüp dura. Ahiretde hesaplaşar. Awa. Hiç mesele ýok. Öňe şu zatlary men öňe maýdyk gelýän talip binimiň bir aramyza goşulmagy Allah ýalkasyn gatygowy öňe dişlik gazandyrdy we men şu hereketiň inkirli döwrüni geçirdim watandaşlar. Kirli adamlary bilen şolaň içinden meniň maňa şu bildirip bilersiňiz, maňa ananmaçylyk edip bilersiňiz. Çünki men inkirli döwrüni geçirdik. Hudağa şükür indi saplanyp durşumyz. Gün geçdikçe de aramyza ýokary hilli, talantly, düşünjeli oglanlar, gyzlar goşulyp otyr aramyza. Sag bolsun olara da. Awa inşallah maksadymyza ýeteliň. Men çykyp barýan. Ýanyna durun, talibiň we çağırışlaryň ýanyna duralım watandaşlar. Bolýar men çykyp barýan, juma barýan. Allaha emanet bolun, habarlaşyrys inşallah. Sag bolun. Assalamu aleykum. Aleyküm salam, bor talipcan. Ýaşy, sag olun. Minnettar, sag ol. Başka näme diýjekdim? Näme? Birin şunki esas gepleşigimiziň manysy aslında teresen Türkmenbaşy döwrü bilen Gurbanulyň döwrüni deňeşdirmekdi we Türkmenbaşyň aýdan sözleri bilen hem şu wagtky bolýan zatlary deňeşdirmekdi. Edilen haramçylyklary, yani şu adam şu prokurorlar Gurbanulyny barlanlaryna tutulan adamlaryň üstü bilen birgiden jaý alypdyrlar, näçe milyon dollarlar owurlapdyrlar, näçe hökümete ziýana uğradypdyrlar garaz. Gepiň tümmek geri. Indi şu zatlarym şu wagt häzirem bar ýöne milyard görnüşünde. Çünkü onun nerede budjetimiz köpelip gitti, daşary urdu, eksportymyz köpelip gitti, pul kän gelip başladı ondan soň. Ýöne aramda bugün Züleyha Dymşa ýanky gelenejemiziň ady şol geldi çykyp bilmeýän Türkmenistanyň goşully aglap özüniň derdini görüň berdi we onuň eşitdiňiz ýollaşy Türkiýede Zulia gelenije hawa. İnşallah oňam derdin dinlerler, çıkararlar diýip umid edýäs. Ýurduň içinde de alajagan bolsa wyjdanly adamlar bardyr diýip hasaplaýas. Eger ýogam bolsa o zatlaryň hasabyny sorar, uzağa giden gowundy. Nesip bolsa şu ýyl talip aýtdy, bir hereket boljakdyr diýdi. Sag bolun, minnettar taliba anan ýanyňyz üçin. Maňa anan bilersiňiz çünki maňa tagam birgiden töhmetler atylyp otyr, atylýaram. Onu men Allah'ım şayat men Allah'dan gorkýan sizden näle. Yani men etik gün siz Allah'ın bilen men Hudaýy Allah bilmeýän. Düşünýäňizmi? Şoň üçin meniň gorkum ýok, meňem hasap bermekden gorkum ýok. Meniň näme çekenimi, men maşgalam nähili kynçylyklar çekenimi onu bir Allah bilýär. Ýöne meni yok dernek açaňda şeýtdiň, yok şunda şeýtdiň, bunda beýtdiň diýip töhmetler atýanlar hemmeňiz Allah tawsyrýan. Bu dünýede hasaplaşyp bilmesek hem ahiretde sizden alýas onu inşallah. Men hakkym halal edemok töhmet atanlara. Şoň üçin hem
Menem efir odağa çektirjek gel. Sağ bolun vatandaşlar. Minnettar geleniňize. Bu efire men YouTube'a goýaryn. Görmedikler baý bolsa görersiňiz. Gidiş gow däl. Bir zat etmesek, ýurdumyzyň pasportynyň güýji galmady. Pasport indeksde iň soňky ýerlerde dur. Hiç ýurt bizi kabul edenok. Hemme ýurtlar, hemme ösen döwletler, hatta ýyda galan döwletlerim biziň watandaşlarymyz alasy gelenok. Türkmeni bu derece ayaklan aşağına almağa hiç kimin hakkı yok. Ayaklan aşağına allı Türkmen halkını bular şeydip. Köpüňiz meniň baýdak meselemde düşünmeseňizem, men aslında seretsen adama üns çekmek bilen şu zatlara üns çekmekdi. Baýdak matadan meter adamlaň hormaty galmady. Çünkü beýleki döwletler biziň watandaşlarymyz alasy gelenok hiçden. Görün yerine tutup deport edip, görün yerine ýa-da aňsat neme arzan işçi edip ulanjak. O gyz gelinlerimiziň ady jelebe çykdy daşary ýurtlarda. Özüm dünýäniň 4-nji baý döwleti bolup, ýerasty baýlygyna eýe bolup bolýar şu zatlar. Gaty gynanlar zatlar inşallah bu zatdan öňüni alar diýip umyt edýän. Men inanýan ýurdumyzyň içinde de watan söýüjü ruhly, henidem organyň içinde de ministerliklarda da, administrativ işlerde de bar, yok däl, ýöne olara ýol berilenok. Sizden etçe kaýşdym, gaýrat edin, uğurlugo, parakorlugo baş goşmaň, özüňizi arassalp barın. Çünkü hasabat ýakynlaşyp gelýär. Güce sananşyk ýakynlaşyp gelýär. Yani öňüni alın, häzirden giç bolmaz. Öňüni alın we tarapyňyzy saýlap goýun. Halk ayağa galanmagy ýanyna bolun. Halk sizem ýanyna bolun birek bireň. Sizin üçin edilýär çünkü. Şu edilýän zatlardan yani ne talibiň ne de meniň bähwidim ýok. Meniň ertirkün şu ýurt düzelýärne de men gidip şu Aşgabatyň köşkünde ýaşajak aladam ýok watandaşlar. Men size aýdaýyn. Yani talibiň olar ýaly derdi ýok. Sizin üçin edilýär. Şoň üçin şonu bilseňiz gowy. Sizin üçin edilýändigini. Sizin köpüňiz ekranlara bir ýaly ýüzüňizi açyp çykyş edeňiz ok. Şoň üçin sizler ertirkün Türkmenistana gidip ýaşamak ähtimallygy sizinki wa, bizinki ýok. Ýöne sizler üçin edilse de siz goşulmasaňyz, onu bolan ýene sizlere bolar. Çünkü sizler ekranlarda ýüzüňizi açyp näme üçin çykyş edeňiz ok? Şol men ýurda barsam birden helak eder diýip çykyş edeňiz ok. Dogry dämi? Oňa da goşulýas, hakyňyz bar. Ýurda barsaňyz nädip ýaşamagy gödüňizde tutýaňyz onu. Eger şular ýaly ýerde de görüşmeseňiz, ýanyna durmasaňyz, bu ýagdaýda nädip ýaşamagy gödüňizde tutýaňyz? Oňa jogap beriň onu. Şoň üçin hemmeňize minnetdar. Alişer bilen Abdulla ýaňy Ömer Faruk Gergerlioğlu deputat Türkiýanyň mejlisinde suratlaryny görkezip Alişer Sahatov we Abdulla Orusov şular aktivist Türkmenistan hökümetini internetlerde çykyş edip kritika edip gören aktivistler şolary şu wagt geri gönderme merkezinde tutup durlar diýip mejlisde görüldi. Videosyny ýaňy görkezdi. YouTube'a ýazyň bardyram. Men häzir şunu tapaýynna. Ýa-da maňa Telegramdan uğradyň sana talip eşitýän bolsaň men şonam bir görkezip alaýyn gitmäkem, efir ýapmakam. Goý watandaşlarymyz ýene bir gedip görsünler. Maňa Telegramdan uğradaýyn şonu. Şo ýanky Alişer bilen Abdullanyň nemesini. Tak. Bolýa men YouTube'dan gözläýin onu. Alişer yok, näme diýip gözlesem kämay? Türkmen aktivistler diýip görkezsem käm. Ba bolsa uradaýyn watandaşlar maňa şu terrorlanmadan bilýäniňiz. Türkmen aktivistleri Ömer Faruk Gergerlioğlu diýip ýazaýyn käm. Şey diýip ýazaýynmy? Ömer Faruk
Gergerlioğlu. Türkiye İnsan Hakları Kararnamesi tanımı söyleşi 5 yılın. Şu WhatsApp bilmedim. Var mı bilýäniniz? Talip bana uğraşsana eşitýän bolsaň. Türkmen. Taliba yazın olmasa bir mut bana uğraşsın şonu. 2 hafta öň Gergerli oğlunun özünü gözaltyna alypdylar arada. Ýöne azatlyk çıkardım kaya. Azatlykda da vardır häzir görsek. Bura Ankara'daki deportasiya merkezinden Edirne ve Kırklareli deportasiya merkezlerine ayrı yerleri Durmuş çıkman jaňa daýynmy? Cuma gitdiýän Amerikada var cuma saady dogry. Neyse. Onu men tapsam ýörüp paylaşarım şu taýdan o videonu vatandaşlar. Görürsüňiz şu kanaldan. Agda bolmadyklar agda bolsun podpisat edin. O videonu paylaşarım. Onu vatandaşlar şu ýylky nemäde taýynlygyňyz görüň. Ruhu taýdan, moralny taýdan. Men size aýdaýyn gorkorluk zat ýok. Bular siz gorkok bolsaňyz bular sizden 10 esse gorkok men size aýdaýyn. Waýenleriň özü bizar, polisiýaň özü bizar. Şu zatlardan bularyň içinde bize tarap goşuljak adamdan hem sany kendir. Biziň işimiz aslında has aňsada o vatandaşlar. Eger çynım. İkinciden bianky organ işgärleri olaryň köpüsi pul üçin, aýlyk üçin ýaşap ýörler, işläp ýörler. Gitdi meşek, geldi meşek, günüm geçdi gurbanlyk diýip. Şoň üçin siz aýaga alan ýeriňizde olar yumru giýip gurban ulyny gorajak aladasy ýok vatandaşlar men size aýdaýyn. Yeter ki meydana çıkılanla mertlerçe bolup öňden gaýdusuz bolup mert edermenlik görkezeliň ýydan saat. İň kyn ýer başydyr vatandaşlar şu. İň kyn ýeri. Ýydan saatdyň. Yani meydana çıkan adamlar görenden soň görjek, goşuljak kän. Düşünýäňizmi? Esasy meydanyna bir başyny tutjak adamlaryň şu mertlik, gaýdusuzluk görkezmek gerek. Sizin ýanyňyz bilen goşuljak, size golluk berjek adamyň sany kän ýöne köpüsi diýär, şu halk aýaga galsa menem goşuljak, hemme kişi galsa menem barjak diýär da. Şoň üçin gaýrat edin vatandaşlar. Men organizowanyz bolup barýas. Çünkü efirler ýöne ýere edilen ok, tanışmak üçin, ynam gazanmak üçin, ynanşmak üçin edilýär birek-birege. Bizleri erwede ýamanatlar çykarjak bolup kän inançdylar, ýöne başaryp bilmediler. Çünkü biz hakikaty arkamyza baýdak edip tutunduk. Biziň baýdagymyz hakikatdyr. Şoň üçin hem biz garalap bilmersiňiz. Biziň çünkü derdimizden wezipe-de däl, sen puluňam däl, sen baýlygyňam däl. Biziň derdimiz halk, watan we türkmeniň geljegi. Agdybirlik görkezeliň içiňizde şol howes hojuw bilen ýaşalyň, şowuny ýeteliň diýip ýaşalyň. Şowuny göreliň diýip ýaşalyň.
Ýa-ni talip çağırış etdi, ýuwaşlyk bilen Türkmenistana barmaga dowam edeliň diýip gaýdalygyny ýurdumyza düzeltmäne. Asna unoy bizi gollayanlar ýüzüňizi açmaň, adyňyzy, familiýaňyzy gizleň. Ýurdun içine baraňyzda da o bizi gollajak bolup durmaň o taýda. O aeroportda sonra berseler söň bize oňy ýany ýok. Bize söň baýy bu dowanyň planlaryň garady urudy oturmaý. Biziň o taýda bizi düşündürüp bizi arkamyza saljak bolup durmaň. Ol meýdana çykamyzda düşünýür olary. Esasy gepi. Olar bilýäňi da yekelikde gaplan olar, yekelikde. O jitnik padwalyna olar gaplan ýolbars. O 5 bolup 6 bolup din Muhammed we ýene we çağırıp adamlar gorkutmakda milli howpsuzlygyň işgärleri hasap beripdiler. Adamlar gorkutup görenler. Polisiýa çağırıp milli howpsuzlyga çağırıp gorkutup görenler. Sizler birinji hasap berersiňiz inşallah. Siz näme uğru ders korkulmaň nämedigini. Bolmaýa bu idiş, bolmasa ýurdumyz dagaýa watandaşlar. Ýurdumyz dagaýa bolmasa hakykatdan öňüni alalyň. Janyňyz sag bolsun watandaşlar, saglykda görüşeliň. Hemmeňize saglyk, amanlyk, maşgalaňyza agyzy birlik, jan saglyk dileýän, saglykda görüşeliň. Hoş sag bolun.